İkinci bölüm. Ay aylanıp yıllar geçti. Könür aytmışlayın ay gününden dat kelpeğin aylamakan geçip gidiyer eken. Onu da umut arzugularda yaşadın. Şol umut arzugu seni göze görünmeyen polat arkanın önüne utalap, bugün ertiren bir günü şeyle var dadanaklatıp yakidiye gölün. Hey oyay. Oğuzlarından çekiliyen düyarı ömrün sarkanlaklı yoğurunun boyunun sodup şa gidip oturundun. Atabek ağamam yaşının sonunu. Göz guwonjy bar umydy ardygy çoğulugy. Nazaryň adam hatarına goşularını görüp bilse, dünyada başkarmany ýokdy. Uruş hadanyna ýaşlyk gülüni solduran ak gülüňem ýeketek dikrary. Gödüre uşany, golunyň şam syragy nazardy. Nazar tüweleme, akar ýagyň boyunyna ýekilen derek ýaly birden östügidi berdi. Ýyller Kerimiň tüýsü ýödi. Bir almany iki bören ýaly işdiler. Ol 7-nji klasa çenini owady. 8-nji ýylyň raýon merkezindäki 10 ýyllyk mektep internatyny tamamlap, Tomuz kanikuluna çykypdy. Aslynlaryň birine oba ulanlary derýa kenaryndaky 3 tögüdiň boyuny üçdiler. Kimisi suwa düşýärdi, kimisi şägän üstüne oýkanyp meýmirýärdi. Oglan bolýardy. Ýöldürünün kişe azar berýän emma, ejiriň tarapyny salýanam. Ejide ganim bolýanyň birdi hemişe hemrady. İtata eğer daýa diýmermidirler. Şo hemra gulluk işiň ogly. Ejidleriň tarapyny salýanyň köplenýän nazar. Ondan bir kidiniň meýaşy bişmezdi. İki uçun kelleri bir gadana gaýnamadymyş. Bugün kolun waka, ol ikisiniň arasyndaky gamyş köprü dostlugy gap belinen zorta omurda turuverdi. Nazar belen kenaryň sürdepesine çykyp berýasy intalýady. Hal aşakdy. Toğlan wakyan suwun tolkunlar zordan görýärdi. Şo wagt oğlanlaryň biriniň şaňy sesi ümsümli boldy. Hey, oňa seredin. Nazar şo ýerden suwa ýokşak bolýar. Hemmeler nazara tarap garadylar. Şo ýerden böker ýaly kimmiş o? Diýip Hemra ilki nazar görkeden oğlanyň üstüne çalrak kerreldi. Böker, nazar ýüzgürdür diýip Recep diýen sepikçi oğlan Hemra garşy çykdy. Hen näme ey? Suwlugan ýaly bolup diýip Hemra bu tapar oňa gözüni alatdy. Nazaryň suwa bökmek hyýalynda da ýokdy. Ýöne Hemra göz görkezip şo diýýän üçin bökäýdem näderkä diýen pikir kelletine geldi. Eger bökse, onu Hemrany utdugy ýok bökmäge gorsa da ýeňilligi. Oğlanlarym näme derkä diýip oňa seredişýär. Nazar ýene bir ýola aşak garady. Bulanyp bakýan suw öňküsinden daşlaşan ýaly hal bir menderen görünýär. Sen özüň bökermi şo ýerden diýip Recep Hemradan sorady. Bökeýin näme bökerin? Ýöne men bökesim gerenok. Nazar ýary şo kerte çykyp namartlap ýedime gaýtman. Ana bökşek bolýar diýip Recep gygyryp buşlady. Nazar başşaklyna süýnüp gaýtdy. Oğlanlar duran ýerlerine doňup galylar. O dedil suwa daş gaçan ýaly çümüp gitdi. Ey, o derýän harazyna düşäýse? Bir ýerlerde o ýok, maňa kakam aýtdy. Onsoň Nazaryň ýüzüşini bir görsediňiz, balyk ýala o. Bir tarymdan gara kelle suwun ýüzüne çykyp, kenary oğluna tarap ýüze uğrady. Hemra hem de onun iki tane ülpetinden başkalan köpüdü elini sarptı. Käfi nazar boluşup beýgyrşdylar. Oğlanlar entek o kert kenardan özünü suwa oklany görmändiler. Nazaryň her özünü suwuzyňşy, edil kinolardaky belin tlyşkadan bökýändir meňdedi. Recep dagy nazar suwdan çykandan onam aýtdylar. Nazar haşlap, bir aýagynyň üstüne bökşöklep, bir barma gülenem gulagyny tutup sana wazaý diýdi. Şeýletsem gulagyň içinde suw barmaýarmyş. Bu tapar oğlanyň arasynda hem rank başmady. O ne hilim bolsa bir täýärlen özüni görkezmek ýoluna atardy. Emma näçe oýlandy da kellerine gelen oňluk ýaly bolmady. Ol sögüdüň kölegesine gelip süýnüp ýatdy. Birdenke kimdir biri Guran ýanyna otlap goýberdi. Kişirek oğlanlaryň biri oň üstüne eýlek togusdy. Hemra iki ülpetine derrew gurbaga tutup gelmeklerini buyurdu. Özü üçüp barýan ýandan ýanyny algap baryp, guru çöp salamy üstüne oklaşdyrdy. Ülpetlerini tutup getiren gurbagatynyň içinden ýylgynyň şeýbini geçirip oda tutmaga başlady. Gök gurbaganyň renki ýaňy tenip tenmäke, Recep'iň bir elinden garsa tutup çiýişli ýetin gelýärmi? Handa adyp gör. Bişip mi bişmeýärmi diýip Recep ýerine näler dartyp aljak boldy emma Hemra hypdyrarlarly. Dalyp gör onuň goýberin. Ýok. Hani goýber elini. Hani ýerine goýber. Bir nazardy. Goýber diýen.
"Näme özüň ýetin gelýärmi?" diýip Hemra ýyrşarylyp oň ýüzüne seretdi. "Aldat, ondan girejek goý bereýin. Onu sen özüň ýersiň." Nazar bir tarapy tüýkürnüp Hemraň üstüne topuldy. Hemra onuň rejesiniň düzgü däerligini duýdy da Recepden hem eline şiýişliginden hem geçip uruşmaga taýýarlandy. Hemra nazar gelen badyny ýumrugy bilen urar ýady, ol aýagy bilen deper ötdi. Emma ol başga emel etdi. Egirli de kellesi bilen gursogynyň aşagyny ötüretdi. Bir wady Hemraň demem gelmän iki bükülüp durdy. Soňra birden nazaryň aç pykyna ýumrugy bilen mähkem hürdökledi. Nazaryň paýy da kemjekerden bolmady. İkisiniň hem gany gyzdy. Soňra tutuşup gitdiler. Kä nazar Hemrany bassy, kä Hemra nazary. Gyýy ýaly ýüz darna çaklama diýip nazar duýduruş berdi. Ahir nazar ýüzüni şön Hemranyň üstüne minip oň şeperini arkasyna gaňardy. Hemran geli öz kebidesine goýula berende, "Way goýber, agyrya" diýip sojady. Kime çiýişli giderjek? "Goýber." "Recep, bar şo gurbagany getir. Hirrejiden emma getir aýsaň." "Getir gorkma, Recep özümme." Ol Hemran elini azmaz gatyrak toglady. "Hanaýt, Recep'e degermiň?" "Degmäýin. Hiç kime degmäýinni. Hiç kime degmäýin, goýberini, goýber. Öz çiýişliginden dadarmyň? Ondan goýberin, dadarmyň?" Hemra ýüzüne eýlek beýlek näçe togtady. Nazaryň dodoklaryny hel gurbagany sürtüşdirdi. Ol süleköýüni tüýkürnüp käýinjirdi, aglyjak bolýardy. Töwrüni ýüşen oglanlar bolsa, hasy beter gülüşýärdi. Şondan soň onuň Hemra adynyň ýerine gurbagasy diýen lakam goşuldy. Gulla aşam araly Hemranyň tirseginden penjelep Atebek agary geldi. "Ene ýaşuly. Sen şowlugyň men oglumy nädipdir gör" diýdi. Hemranyň maňlaýy azyjyk tapsyrlyp, gözüniň öňüne göwüripdir. Onun nazaryň zor bilen Hemra gurbagy ýydirjek bolşuny, o diýen etmärden uranlygyny, gara hem bolan wakany çeppesine çögürüp aýdystyrýardy. Soňam ýaşuly. "Bize seni gowada iň bir abreli ýaşulymyz diýip syrap ýörüs. Emma öz ösürüňizi de haýdyp bilmeseňiz biz nädeli? Şerdiň ahyry. Bu ýüz gözüni nädipdir? Elinem toglap tas döwen eken. Mene şömürümde gurbagan şiýişlik edip ýydirjek bolup ýören baýmyş diýip eşdenmok." Atebek aga Hemraň ýüzüne seredip, "Oglum, sen kakyň aýdýanlary şunmy?" diýdi. Hemra bir wada jogap bermedi. Emma kakasynyň gözüne gözü düşenden burnuny çekip, "Hawa" diýip goýberdi. Şo wagtamy şerik nazar girdi. Ha salam ümsümli garaşdy. Nazar atasynyň keýpiniň ýoklugyndan, ýüzüniň salyklygyndan öz üstünden arz edilýänini eýýän bildi. Nazaryň ýüzündäki dyrnak ýyzlary gören gözü, "Ýüzüňi kim dyrmady?" diýip sorady. Hemra, "Näme üçin? Uruşdyňyzmy?" "Hawa, näme üçin?" Nazar jogap bermedi. Agramyny bir aýagynyň üstüne taşlap gyşaryp durdy. "Ha, bir zada gahar gelse, Kerimem şeýdip durýardy" diýip Atebek aga içinden pikir etdi. "Men sebäbini ýa aýtdym agar ýa şol" diýip gulla ara düşdi. "Howlukma gullu. Goý özleri etsin. Nazar sen Hemrany urduňmy?" "Hawa, näme üçin?" "Goý gören oglanlar etsin. Ýa-da öz etsin. O näme üçin sen näle ol aýtmaly? Men senden soraýan ahyry. Ata özüňiz ejide ganym bolmak diýmänmidiňiz? Menim ejidiň tarapyny sallym." Nazar şeý diýip gultundy. Atebek aga, nazaryň soň sözlerinden soň bir ýerde başga bir gep gürrüň badygyny aňdy. Ertesi gün nazaryň diň duşlarynyň gözü bu wakaň anygyna ýeten soň arkaýyn demin aldy. Nazaryň diňe bir özüni näl, eýsem ejilerim gowrap biljegine diýsen begenni. Lýosçuk bolmak höwesi. Nazarda bir ýemden merdürepdi. On haýsyrly, haýsaýdy, haýsuny döräni belli däl. Belkim Belarusya, Kakady Kerimiň mazaryna baryp gaýdanlar berdir. Ýap ýaşuly baýarlar. Sarymtyl sasnalar. Sürdepede gyzyl ýyldyzy demirden ýataran ýadgyarlyň ýanyna-da. Asmana müňzäp duran samolýotyň şekili. Atebek aga. Kerimiň mazarynyň üstüne dowanyň ýüzünden haltazy çykaryp, garawmyň topragyny tepdi. Şondan soň goja ýynsaran ýaly boldy. Mehriban Kerimi, hut öýe obasy toraňgylyň öwliýatyna jaýlana döndü. Belki mine şonda. Nazar öz mehriban kakadynyň hünerini dowam etdirmegi ýüregini dügendir. Belkem ak sakkally goňur tilkme tilpekli çök düşüp oturan ýaşulynyň Atebek mergeniň ýanyna çuutdyryp oturan oglanyjyk Kerimiň asmanyny uçan samolýotyna seredip oturuşyny
özüniň geljek günärini öwrüne beslenir. Belkemde atasynyň kerim hakdy beren gürrüňleri, onuň faşistler göýekden bombalyşy oglanynyň ýüregini gopdurundyr. Şondan soň onuň kaka hyýaly lýosçyk bolmak arzuw dörendir. Gara Atybek agady, nazaryň arzuwyna beýot bolmak islemedi. Goý ýaş oglan nämäni göwün tüýde şonu etsin, nirde okazy ýelde okasyn. Oglanyň göwüni synandan şeytanyň boýuny synsyn. 10 ýyllyk mektep torongurly bolmandyň. Nazar okuwyny raýon merkezindäki internatda dowam etdirdi. Ol okuwyny erjelli. Eğer tapaklaran yetişýäli rus diline de erjel ýapyşýardy. Erte bir gün 9-njy klasyň iň soňky egzaminini tapşyrjak günleri şeýle waka boldy. Nazaryň ýaşaýan otagynyňky bir oglanyň ýa puly gitipdir, ýa-da oglanypdyr. Oňa ýene atasy ýöýe gaýdanyna raýon merkezinden ozuk-buzuk allyp 50 manat iýberen eken. Gözüňe sögüýün 5 tane şakyrdyk gyzylanyk. Göz ýaşy bogulyp duran oglana kömek etmek üçin direktorym, okuw müdürem geldiler. Direktor otogda ýaşaýan oglanyň öňünde durup, sürüýeňden tiýip alady da oglanlar. Pulu haýsyaňyz alan bolsaňyz gowluk bilen ýerine goýuň diýdi. Ogry başga ýerden gelmez, belkem degişi baransaňyz belkem de ýer urluňyz çykandyr. Ýöne inni pulu ýerine jyk goýuň. Hiç kimden jogap bolmady. Oglanlar ilki ýere teredişip durdular. Soňam gawa gastyndan birek oglyny sagaradylar. Ahyry nazar dillerini. Ýoldaşmy boldum. Bizim otogymyzda ogry ýok. Bilemzok nireden. Oglanlar hawada hawa boluşdylar. Direktor bir ýerine gallardy. Oglanlar hani ýuwaş. Onna şeýle delin. Goý her kim jübetini çöwürüp koridora çyksyn. Soňundan ýatýan ýeriňizde barlar. Razymysyňyz? Razy. Her kim ýeke-ýekeden direktordagynyň öňünde durup jüýlerini çöwürüşdirdi. Olar utanýady, ýüzlerini galdyrmagy ýazap edýärdi. Biri geçdi, ikisi, üçüsi. Birden käde nazaryň şöwüren jüýetinden 5 tane owanyk ýere patylap gaçdy. Pullara göz düşen nazaryň üstünden gaýnaw suwuýlan ýaly şagyga derindi. Soňra direktoryň ýüzüne allan çyk bolup seretdi. Seretdi durun. O direktoryň ýüz gözünden hiç şiiri many anlap bilmedi. Sebäbi gözleriniň öňüne tutulan ýaly göreşleri hiç zat aňşyrmady. Otogyň içine tut ýepilen ýaly hiç kimden ses seda çykmady. Bir haýokdan direktoryň hedeşdirdi. Nazar, "Bu näme etdiň boldy? Pul sen alypmydyň?" "Ýok." "Onda pullar näme?" "Bilemok." Atabegowyň almagy mümkin nädip, olan klas ýolbaşçy ýarym ädim öňe süýşip dillerini. "Onda näme? Bir owurlap oň ýüzüne salyp goýdumyka?" "Onçanda bilemok." Yer ýarylmady. Nazaram ýere girmedi. Sıçanyň deşigi müň tyrla geldi diýileni boldy. Sebäbi hem bilen görejiniň özüne gedeleni o bilip durdy. Görüp durdy. Ýöz tamdyryň agzyndan çykýan hogur ýaly laplaýady. Atabegow ýörünni kabinetde gurulşýarly direktor dillerini. Nazar şondan soň oglanlar tarafa gabagyny galdyrdy. Olaň hemmesiniň başy şak salykdy. Direktoryň şo gurrundan soň ýüzlerini galdyrdylar. Alaýda Hemra oň ýüzüne newsagyrjyk gösteretdi. "Boldy gerek saňady. Men lakamym gurbagy bolsa, henkem ogry bar. Ogry lakamyny götereňden ýörenim gowdur. Näme Recep ýalygyndyr, sen ýeňe düşüp agyňy ölmez." Ýöne Hemra pikir edýärdi. Nazar mektepden çykarmadylar. Ol tapaklaryny ýetişýän ýokda okuwçy. Ýöne näme üçin bu wakanyň sebäbini hiç kim anyny ýetip bilmedi. Oň syra açylman gizlinliginde galdy. Nazar kanikule gelenine atasy Agabek agy öýde ýok eken. Eze Akgülede bu wakany nähir düşündirjegini bilmedi. "Eze, mene şo pul alamak, jüýme de nähir girini bilemok" diýip Nazar derinmek berenni. Ýoka ýürekli Akgül oglunyň beýli işin goýundan barmajagyny antamışjakdy. Ýöne barasyny nähir ýolun köşeşdirjegini bilmän iki ýany ele urýardy. "Wah, näme bilen oglum? Oň ýaly işi sen etmejeňe menden ýana. Kimdir ýediň bir saňa ýaman ýetsek bolup jüýüňe salanlarda. Goýuň eline okuma çyksyn oglum. Ataňam oňunyň mazda, ýöne babaň maratlyjyndyr. Gör häl ol ýeşetse näme gopgun turdur" diýýärdi. Dogrudan bir kunyň Akgülüň kakasy maratly olara gelip, öňünde oýlan şäherine ters bakyp, nazaryň ýüzüne aralyp seretdi. "Enne ogry edip başladyňmy?" diýdi. "Kaka, o därin alan." Akgül haýdan haý oglunyň tarapyny salmagy dyrjyşdy. "Onda kimmiş?"
Pullun öyle gelip zötüne girayipmi? Näme adym ýaň, sen güzüjek. Men pul alamok. Nazar Muratlagan ýüne jinkerlip beretdi. Ogry güzük. Muratlag eliniň tersi bilen oň dulugyna çekdi. Kaka peýtme sagany. Öçün gapylyň. Nazaryň gulagy şaňlap gitdi. Gözleriň öňünde sarymtyl halkara peýda boldy. Onuň ömrüne ilkinji tapar. Özünden ula adamdan urgy iýip duruşudy. Onu da näme hili? Näme şappat? Ol gultunup göz ýaşyny ýutdy. Yanıp duran göreşler bilen goza Muratlyň ýaýjak bolup seretdi. Kiçijik oglanyň beýle garaýşyna gozanyň has beter zynatlandy. Edip ýene de şepterden ýokary gallardy. Ur. Ýöne men onu alamok. Ursaň oly ber. Kaka besdir. O kişiýiniň puluny nämetsin? Akkul ogly bilen kakanyň ortasyna girip naýyn zat etdi. Siziňmi? Siziň tohumuňyz garylsyn. Beýdime kaka. Muratlaga hüngürdäp öýden çykyp gitdi. Nazar ejesiniň ýylajak arkasyna maňraýyny diýildi. Ýene ýüregi tartylap kewden deşäjek bolýardy. Eje onu hem üçin maňananmaýa. Akkul oglynyň göz ýaşynyň köýneginiň arkasyny edýäni duýdy. O beýletine ogly tarapy ýürülmekçi boldy. Emma özüniň hem gözünden düwme ýaşlar dökülende oňa görkezmäge ejab edip ýaglygynyň uzy bilen syýlyp güýmenni. Gepleşdi. Damagy dolup durdy. Şoň şüýnem dymanyny kim görmedi. Emma nazar ýaşly ýüzüň ejetiniň kebdesine süýkäp ýene sowal berýär. Näme şüýneji? O näme şün ananok ha? Men şo pulu göremmogam, alammogam. Men ynanýan oglum. Näme deýin birdenke on gany gyzdym näme şeýde aýtdy. Türkmenistan bilen Sibiriň merkezi taplanýan Novosibirskiň aralygyna 3000 kilometrden gowrak ýol dap ýatyr. Demirgazyk günne orada gidýän otly ýoluň boýuny näçe mendel syrdyňça. Şonça da ýüregi düşkünç, şonça da usurganryan, amadanryan alslyklar şo. O dowam edip gidip otyr. Wa onuň ýepişgeninden görünýän tokoýlar bir meňdeş durulgylar, agaç keppeler, teretdiňçe süňgüňe agraldyp, gabaklaryň aşağı sallaýar. Okuýun tutturýar. Muratlagyň şarpygyndan soňra nazar belli küllü karary geldi. Kakadynyň komandiri Nikolay agara gitmeli. Şo ýerde de onu ýyny utalmaly. Soňram görbermeli. Belki men o şenni oglyňym kimdige ýaşar bolar. Indi oňa bir ýerlerde duruluk galmady. Oň bu hyýalyny eşitende ýalňy zürriýadyna bagyry badaşan eneýäniň ýüregi tasdan çataşypdy. Epese salym kelamaga dili arman doňurdaşy öwürlüp durdy. Soňra doduklar tüwerdedi. Şekki damarlar çekip gitdi. Damjasy getiren ýagyş şonogy ýaly. Aňyr giden gözleriniň nury çyp oglyny seretdi galy. Balam beýdime neniň diliň bar ýa? Gezeken düşün ahyry. Düşünýänne balam, wagt düşünýän. Onu näme? O meni urdy. Wagt näme bilen? Birden gany gyzanlarda wagt men guraýyn. Atam bolsa betmezdi. Tarapym salardy. Ha ola balam, salardylar. Elbetde salardy. Wagt şumat onam kalhozyň gyrkymy göýberäşini. Oglum boljak işe şäri ýok. Sen başyň ýaş, geçirimli bol. Eze bir jyl gaýrat edäý. Ertir ýerden ejeti işegdenne nazar howul hara ýol şaýyn tutdy. Kakady Kerimden galan ýalňy ýadygarlyk, jowhar pysagy, bir tegerek şöregi, käte tüňçäni odurulgolorda gaýnaw tuwa diýip eşdipdi. Könülşön hurjuna salışdyrdy. Köprek egrinde birden bir ýer gelir edip gysanypdy. Bir bölecik kagada gysgazyk hoşlaşyk atyny ýazypdy. O ýükçek ýan otla minip şäherje geçenli geldi. Onun aňrym Novosibirska şenni ýolagysy otlusyna biledarly. Nazar jografiýa tapagyny geçenem bolsa. Ýugurdyň munyň ýaly giýindigini göýüňe getirip bilmänni. Çimkentde de garagymdaky ýaly göýüň deşip barýan howurly gün ýorunjalaryň güllap başlaryny tüllerdipdir. Şol suwunyň derdinden asmanam sarylyp ýaşan ýaly. Ene uzyň direkli jambul. Ene de başlary göýek asmany ýetýän dağly almaty. Onuň soňra bir-birini meňdeş tekrary başlandy. Durulgolarda duşýan iki örküşli düýeleri nazar ömrüne birinji ýola hyýnlady. Eliň aýagy ýaly tep-tekir gadak sehralaryny, burum-burum bolup togulanýan töweleler, käte owatly bilen deň gidişýän peşmekler allygyna togulanyp, ahyr soň oýunma goýermedik oglanyň ejetiniň köýneginiň ýapyşýary bir topbok garakter ýylgyna ilteşip galýar.
Gazın howany uly bir güýç epişkeden bak ýüfleýän ýaly. Emma garawymyň ıssysy bilen öwrenişenler üçin bu zatlar hiçdi. Entek Otly Novosibirskiniň şäherine kelleden sokmanka. Zawodlaryň uýun turbolaryny hasam beýgelip görkezýän aktisörleriň burusap, goýoga dyrmaşýan tütünne göz düşdi. Alaytada op derýasy ony hayran galdyrdy. Nazar ony öldürüniň am derýasy bilen deňeşdirip gördü. Obyň suwy durdy. Iýini amydan 2-3 etse giýindi. Nazaryň gürleşleri çemedan goşgolamlaryny ýygnaşdyrmaga başladylar. Käbirleri bir ýem goşuny ýygnap, ellerini döşüniň ýanyna bir-birini geçirip, aýna parky seride oturdy. Ine de wagzal. Badamlar nazara bağları ýatlatdy. Atebek ağa onu kern tapar bağdır ekidipdi. Emma bu mehelli. O ýerde ekidenim köp. Her kim bir zat diýe. Kimse jaýyň içindäki giýin agaç baskan çaklardan aşak düşdü. Kimse ýokary galýar. Erewde bere bolşup bir-birini kakyp geçip ýören bu halaýyga ank bolan nazary bir goja saklady. Oglum näme gözläp ýörsiň, nire gitjek? Men Irkutsk köçüne barmaly. Tuweleme. Urushanam yamana bilen ok nirden gelýän Türkmenistandan nazar ýuga has ekawurlaryny. Ikilik tramwaýymyň soň göni hädi mekan Irkutska elter. Sawolun atam. Nazar Kassaryň nogotuny ýarym sagada goly garaşdy. Soňra ýokorsyna Kassa diýilip ýazylan kiçik epişgejikden saar taşly ogodan gyýan keşif göründi. Irkutska şenni ýola näçe manat tölemeli? Irkutska mi? 90 manat 45 köp. Nazar şaga der bassy. Näçe? Mene ýem aýtdyma. Eger ýumşak wagonna gitseňiz, ondan gymmadyrak. 132 manat. Size gaýty gerek. Ýok, men dik durmam giderin. Näme? 2 gece günlükläpmi? Näme tramvay Irkutska çen 2 gece günlük diýämi? Tramvay? Siz ýöňiz nirä gitmekçi? Men şu şäherdäki Irkutsk köçesine barmaly. Kole daýlary. Tramwaýyň içinde durka. Kassanyň öňünde maskara bolşuny göz getirdiler ilk utonny. Gulaklaryna çenni bir şýar gyzardy. Kassier gaýy oň sözüne gülüp tas oturuşdan ýykylypdy. Şonu ýatlap bolup utonuş diýilgirdi. Nazar Irkutsk köçesinden öýüne gerek jaý batym tapdy. Ýöne jaýyň içine girdi görün, ýene de bulaşyklyk başlandy. Onuň çat maňraýyna demir gödenekli 3-4 adam sığıryaly jaýjaga peýda boldy. Omunna it pit saklanýan kadyp oýlandy. Oňa şenni eli karzinaly ýaşdýan girip, "Size näçinji kwartiýa gerek?" diýip sorady. 72-nji. 72 mi? 6-njy gatda. Ýanan demir gödenekli gapyny açdy, girin. Nazar ýatýaş bilen göwünli göwünli açylan kapydan girdi. Ýananam girip gapyny ýapdy. Soňra garajan okoda bassy bolun. Helki kiçik çay, Ýanan nazar ýokary, ýüregi bolsa aşak düşüp gitdi. Nazar çöm bolup ýerde oturdy. Siz näme lifte birinji ýerek munýaňyzmy? Gorkýaňyzmy? Birinji sapar. Ýanan ýylgyrdy. Şonda has owadan görünýän eken. O nazara liftin gapysyny açyp, ýöze çykman agelleri bilen 72 diýen sany görkezdi. On gatyň barjak gapyň. Nazar gara dermantinli gapynyň öňüne gelip, uludan demin aldy. Yumrugy bilen salajak akdy. Emma pök görüp duran dermantin, onuň kakuwundan hiç şelhet çykarman, gaýtam yumrugy yumşak pagta çümdi. Soňra eliniň aýatlaryny pat-pat urdy. Onda da tedýün çykmady. Edel garawymyň ak çägetiniň üstüne ýeküýüň asmany gözlerini dikip ýatsaň, şeýle ýymsaralyk bolýar. Nazar yumrugy bilen 2-3 mertebe batlurdy. Birdenem içerik açylyp giden dermantinli gapynyň botagotuny öňünden 2-3 ýaş kişi saar taşly bolan peýda boldy. Näme yumrukloýan? Jaňwatsaň bolmaýarmy? Nikolay da şu ýerde ýaşaýarmy? Nazar öňünde gök gözlerini mölerdi birek turun uğrundan sorady. Hawa, Durhany, sen nereden geldin? Türkmenistandan. Türkmenistandan? Sen Kerim daýym ugla derdin. Hawa şoňa uly. Ay goýa, malades. Ana ýegir, näme durdyň? Oğlun Nazaryň ýeňinden çekip içeri girdi. Men adym Sergey. Menki Nazar. Kerim daý hakda kakam her işini gürrüň berýär. Nazar başyny atdy. Kakam ertir gelýär. Häzir ol işte. Ejem batym geler. Utanma. Ýorla ýadanyň ýa duşa düşäý. Nazar ýaýdanny. Utanma diýdime? Ýör tur. Duş görkezin. Hele däýersiň. Sergeýiň görkezin suwa düşülýän ýeriniň araslygyny, her türlü süýşeleri görüp Nazar haýran boldy.
Onun burnunu sabunyň şampundan ýyturdy. Rozia işten gelenne suwa düşünüp täzece köýnek giyen, gara taşyna atyr tepen Nazar diwan otyrdy. Ol ýylgyryp Nazaryň ýanyna geldi-de iki elinden ýapyşyp ýaňyna uşady. "Görüm ony, Kerime ugry näme ýyl çykypdyr? Ey Hudaýjan, Allah özü tüýlemek gözlegmesin." Sergey ýejerine salymda çekeni. Olaň ikisi de Nazaryň göwüni tapsak bolýardy. Nirde oturuşsagyny birini okdular. Näme üçin gelenini ýa-da nire barýarynam soran okdular. Soramoduklar kememde ýerlip Nazar içinden begenini. Ertedi Sergey aeroportda telefon edip, kakatynyň haçan gelýänini sorady. "Ura, ýene bir sagatdan gelýär. Garşylarsmy?" Sergey trubkany goýup duran ýerinden salaja bökdi. "Ýör" diýip Nazaram turdy. Nikolay ýagy oň näme üçin gelenini bilse näme diýerki? Hiç dady ýaşyrman. Kim bilen aýtmaly bolurlar. Ogurlanan puly. Muratla ganyň şaran şarpygyny. Eger kyn görmediler, onuz gulagy şu ýerde dowam etdirjegini. Şu oýlar ýüklenen beýni tüýlen, Nazar bir nokada teredi oturuşuna aýrydyrama gelenden duýman garly. "Sen näme pikirini diýäň?" diýip Sergey terse görün onu salaja dürtdi. "Hiç ýöne. Näme öňü diýadyňa düşdümi?" Nazar hawa diýip goýberdi. "Ýani ýok, öwrenşersiň." Kümüş renkli Il-14'ün tigirleri beton yola galtaşıp, ýöňe sarmyşyp bitdi. "Wa, şoň ýaly gönderdi. Malades papka." Sergey Kakadynyň samolyoty göndürüşine gowunyp, çagy ýaly ýylgyrdy. Nikolay Guselnikov Nazar görün desini tanady. "Ey Allah, bu hut Kerimiň özüli." Nikolay onu garsa guzoklap bagyryna bassy. Gözleriniň içi bir wada awşap gitdi-de, aňardan daňzap gelen göz ýaşy göreşler edilip, awşamasy galdy. Bir-iki mertebe gultunup ýudundy. "Biri aýsadanmazym. Dostum diýilip gelipdir. Ejen Atabek agady, sen öle geldiňmi?" "Ýok, men gekýödüm." "Uy, ýok tamam." Nikolay Sergeyevich bir elden Nazar uzoklap duruşunu ýollaşlaryna bakay görüldi. Ora ikinji pilot, bortradist, şturmanny. "Tanyş bolun. Men iňňe Fransy dostum Kerim Atabek oğlu Nazar. Eger Kerim bolmadyk bolsa, men süňklerim bir ýem ýerde çüýräp giderdi." "Ah, Nazarym, edil Kerim görünýär etdiň." Nikolay Guselnikov ýolly da öýlene girenedi. Henidem öýdüne gelip bilmän bir aýdýan sözlerini gaýtalap käýil gyryp, käte Kerim ýatlanyna yaratyna basyran ýaly gaşlaryny suwturdy. Nazar edemdi. Birden Kerime öwürlägedi. Elini papaganyň gaşyny getirip, "Hemme zat ýer komandir" diýjek ýaly. Kerim gyzyl ýaly adamdy. Nazar uruşdan soň men şeýle baran ýadyňa düşýärmi? Sen şonu 4 ýaşlaryndadyň. Ýok, düşenok Nikolay agy. Düşenokmy? Sen kizikdiň. Iň soňkuň Atabek agy şeýme guma çykdyk. Tüpeň atışdyk. Senem men naganyma çykyp bolup iki eliň bilen zordan götürýärdiň. Salaja düşýär. Düşdäki ýaly diýip azyk ağlataňam boljak ahyry. Diýip Kerimde. Olam edil dynny ýalzam ýalan sözdeme başarmazdy. Olar giýjäň ýaryn senni Nikolay Sergeyewiçiň front ýatlamaryny diňlediler. Nazar ömrüni birinji ýola Kakatynyň segeş ýoluny ýadymlap geçen ýaly boldy. Abdullah da gowy adamdy. Ýöne biz onu gözden tarpdyrdy diýen. Belkem terbilerdik. Koliday. Ahyadır şturman Abdullah nire diýip Nazar ýymsaralygy bozdy. Oň ornuna Rozia jogap berdi. "Men pikirimçe o ýok bolunur. Diýer bolsa bir ýerden çykardy, hiç bolmasa habar ýetirerdi." "Baý sene maýtdyň o gece. Gaýtam diýer galan bolsa, syrym haçylaýmasyn diýip has beter gizlener. Hida habar bermi" diýip Sergey gyssanmaş jibirdi. Gyssanmaş jidir dedi. "Sen otur, o zatlardan baş çykararsa entek, sen ýaş bolýan goşulma." Nikolay Sergeyevich gaşlaryny tutup, oğlunun gözüne teredip sözüni dowam etdi. "Abdullah erbet ýetdirli. Belkem gepe gidenler ýa-da sabır takat ýetenlerler. Kaka oň sizdenem, Kerim daýdanam ýaş uleken ahyry. O nähili özünden ulýanam terbelep bolarmy? Ýa-da gep ýaşda däl, başda diýipdirler." Serýoje. Uzak ümdümlüge ara düşdi. Her kim bir zadyň pikirini gümra bolup dymyşyp oturdular. Ahyr Nazar dillendi. "Biz atam bilen Kakanyň mazaryny görüp gaýtdyk. Edil şu ýerde ýaly. Uzun sasnary bar eken. Bize bu roýal sasna goýgurynok. Mazaryň ýanyna peri dögülen bombalaýy samolyot goýupdyrlar. O samolyot
Gıvazdar yoğunkudu. Tigri sallanman burnunu yer urdu. Onam kakan yanına jayladyk. Hawa, nadar salat etlendi. Gurruna kılışılıp, öýüň içinde sırda yakılmanır. Aynadan düşýän agşam şapagynyň salazy ýagtysyna nazar Roziýanyň ýangagyndan tyrgan göz ýaş görüp galdy. Ýanky dogun hakda aýdyran gurrunlar üçindir. Nazar, ýörükimiz bir tellem daşarda ýelejiräli. Görýän bir gurrunjyň bar ýalaky. Ikisi liftden aşak düşüp, uzyň oturuşdan birine oturdular. Bir adam bu oturanlarından soň Nikolay Sergeýewiç salajardan sorap, "Hawa oglum, aýt göwnüňden hem bolsa meniň gizleme hemmesini aýt" diýdi. Nazar ilki sakanyp, her ýerden bir gepläp sözleri başga arylmadyk hamir ýaly bir-birini tutman, soňam ýöden rastlap şaý bola düşen ýaly başdan geçirenleri görüň berdi. Düşünükli. Bir heppe sen diline gıysız çök olup yamanlık edipdir. Yani yok. Hemmeti döler. Yamanlık eder yali, men düşmanım yok ahırı. Yöne yere beyle dağıt durmaya han oğul. Koğuzu oylun. Onu ne bilemok. Ne hemşin beyittiler ki? Ya siz bana inanan yok mu? Nazar, men seni oğlum yali edid görüyen. Onu hemşin men sana inanmayın. İnni men öz halas geyerimin, in yakın mehriban dostumun oğluna inanman kimin inayın? Nazarın bokurduğu doğru. İnni näme etsem petsem diýen, bilemok. Ýöne şu atlaň bellisi bolýança, öýe habaratym gerenok. Onu näme bize ýaşaýar. Onun ýöne şeýerde otur. Ondan üçüýl işe tarap eň bermeli. Şunuň galmy. Koly daýsa bolun. Menem size kömek edersiňiz diýen tamamylyň şöýrek geldim. Atebek aga, ejeňi duýdurdyňmy? Şöýrek gaýtjagymmy? Hawat ýazyp gaýtdym. Oňarpsyň. Ýogsa alada galardylar. Ýaranyna baryp gaýdaly. Näme üçin? Sen sagaman gelin olar duýdurmaly ahyryn. Telegrammy bereli. Sürçök buğul meydan saň üstüne düşýän, dürli reňkde syralan öwüşgüni. Tegerek eýwany meňdeş ýaryma şekilde sahnada salynýan ýalpyllyk garmonyň, mes surnaýlaryň uwazy. Terekden pesaýlap ýagýan gar buğulda taýýan ýaş ýeliniň gowun galkyndyýardy. Nazar, azyjyk öňrek egirilip, meydan şangırasyna typyp ýören gyýdyň tezeşdirdi. Ana aýtdym ahyr egirilip. Diýlene kulak asmasaň ýykylarsyň-da. Hani jigit ýeliňi ber. Tergey buğuzyň üstüne çäşerilip ýatan Nazar ýerine tutdy. Hey, meni öwrenip biljek däl öýdýän. Nazar öýünden nägelik bilillenni. Öwrenörsiň. Moskwada bir wada gurulaýmandyr. Helki öňe egirilýän ýanaklaryny arýaly gyzaryn, gar tepelen tylla taşlary gök ýüňden öýrülen ýaglaryň astynan şoňup çykyp duran gyýzy. Bir ýerine nazar tutup hoppa diýdi. Niýe çyka? Bolmasy ýürek däýelli diýip Sergey Nazaryň bir teseginden, niýe de beýleksinden tutup ony buğuzyň üstünden tagyrda diýekdiler. Aýyrlydyna Nikolay Guselnikovdan, Roziýadan, hem Nazaryň özünden torongula iýerilen hatlardan soňra Atebek agady, Akgülüm, Nazaryň bir ýerde galyp okumagyna razy bolupdylar. Nazar 10 A klasy düşdi. Bu klas mektepde hemme tarapdan görülýär klasy. Nazar bilen teri tapagyna klasda gurunlaryň birinden hem kim garan okdy. 2 putluk daşy guş ýalyp ýokary galdyrýardy. Turnykdan 17 tapar gurasyny götüripdi. Bütün mektepde diňe bir oglan turnykda oýnamakda onuň ýoňa saýlandy. Olam 7-nji Sergey bilen okudy, bela ýaly. Özüm ustatly kandidat ekeni. Nazar matematika, fizika, himiýal sapaklardan özüniň hiç kimden kem oturmaýan görkezdi. 12-nji agsaýan sapagy, olam rus diliniň grammatikasy hem edebiýaty boldy. Muallim klasy atlişne okuyan Nina Troyanskaýany oňa berkidip, ikisini bir partada oturtdy. Nazaryň spaýlygy, bir diýeni iki gaýtalamazlygy Nina ýaraby boldy. Ol Nazara erinden gelen kömegini diýdi. Ýene okuw başlaly bäri Nina Nazar Sergey üçin aýrylma dost bolup galdy. Nazar egildiýän. Ýene arkanyna şarpylap düşürdüň. Malades, ana gördüňmi? Nina öz şagirdinden gowun hoş bolup, ak diýişlerini görkezip ýylgyrdy. Olanlar, bu günlük şu betede eýlen. Ýörüň gaýdalygyny. Öýe aş turny uşup, ýüzlerini arasynda sowuk kowa gyzardyp gaýtdylar. Köşäň urnak şyralardan düşýän şöhlet eretseň, gar beterlän ýaly. Nazar, siziň ýerle şuň ýaly gar bolýarmy? Diýip Nina mesal sual berdi. Käte bolýar.
Bir ýyllykda da boldy. Ýön 2 günden ýereye. Şonu atam gapan alyp towşun aglymagy diýär. Nazar garşydan ýagýan gardan gözlerini gorap, kirpiklerini sügürükledip jogap berýärdi. Onuň ýadyna mele tuğlu amy derýär. Oğlunlarla oynan yerleri, Atybek aganyň awy gidişi, ejeti ak güllüşdi. Näme üçin ak gülýatlaryny ilki bir oň elleri nazaryň gözüne gelýärdi. Belkim kakadan tuğrotunu hala içtenine oň ýanyna oturup ellerini kän tapar syňlany düşünür. Belki de şagylykdan mana düşýän oglunlygy çenini emdirjek bolanyny oň elleri bilen köýnüniň ýakadyny açyşy gözlerine galanır. Nazar, sen şu garlary şu şägeleňe bilen salşarmyň? Samyk sual bermesine serýozum. Adamda da şäge de garam deňizem derýa-da, tokoýam garaz hemme gerek ahyry. Nina janygyp Nazaryň ornuna jogap berdi. Sibir gözelýär. Nazar Sergeýiň suwalyna başga sorak gaýtaryp berdi. Ýöne bizde towşuna doguduk dep edýän nakyl bar. Olanlar mene öýmede geldim. Ertire çen taw bolan diýip Nina sägynip durdy da gapdarlaky jaýa bakal gap gitdi. Sergey towtap Nazaryň gözüne seretdi. Nemele Nazar? Näme? Bir da sorasym dogurjan aýdarmyň. Aýdar näme? Sen Ninany halaýanmy? Düşünmedim. Nazar belkem bilgeçdänden belkede ýük keşbindäki üýtgeçlikli gidilecek görünür. Garaz elleri bilen gözüne düşýän garlar sylan boldy. Bilgeçdän ýüzüň soğan bolýan. Şonu söýmeýän bolsaň, men bilenim ýalan. Nazar oňa gözüne sual berdi. Sen näme aşyklykdan şeýle köp tejribeň barmy? Gepleşiň dagy 7 ýyl aýrylyk çeken Mejnun ýaly. Nina Troyanovskaýalar goňşular bolan soň Usernikovlar olar oňa tanýady. Alaýtda o ýyl Nazar bir ýerde ýaşap başlandan gelmezini ýazamlatdy. Bahana da bardy. Nazaryň öý işlerine kömekleşmeli. Öz Roziýadan tagamyn naharlar bişirmegi öwrenýärdi. Bir gün Nikolay Sergeýewiç nowatdaky reýsen gaýdyp gelende, öz öýlerini hut hakyky tanys agşamynyň üstünden geldi. Olar radioda saz goýup Roziýa bilen Nazar, Sergey bilen Nina da warsa pırlanyp ýörler. Ol aşary bilen gapyny açyp içeri girdi. Men nire düşdüm. Usernikflermi şu ya tanıt edilýän klubmy? Klub ýoldaş pilot. Tanıt edesiňiz gelse, sumkaňyzy goýup geliberiň diýip Sergey gyýryp jogap berdi. Wah, men bile tanıt etmäge bir ýerde artyk ýanany gözümde şonokdy. Hani Serýojo, sen diýinsiň al? Nina onuň aýrly. Nikolay Sergeýewiç. Seni tanıta çağırmak mümkinmi? Baş üstüne Nikolay Sergeýewiç medeniýetlik bilen egilip ýylgyrdy. Kolya maskeredäými? Roziýa oň çetine degdi. Ýeňilrek gopagyry. Papa kebelek bolup aýlan. Ay oglum, ýejeň daşyndan kebelek bolup aýlana inni gurbatga almandyr. Hemmele gülüşdiler. Tanışyra bir-birlerine goly gelenlerine Roziýa Ninaň elinden çekip Nazara tapşyrdy. Öýde Nikolay Sergeýewiç bilen tanysy dogam edip durka degişdi. Her kim ýöne taýyn tapsa ýaşy. Eger taýyn tapmasa, garşydaşyň bir ýerine agryn düşýär. Biraz wagtdan Roziýa Ninanyň elini ýokary gallardy. Birinji ýer Nina Troyanovskaýa berilýär. Ora Sergey bilen Nazar bilegi ýygyrşdy. Agşam naharyny hemmeti bilelikde edindiler. Nikolay Sergeýewiç bugünkü uçuşa akdy. Roziýa poliklinikada barady. Oğlanlar okuwlarynyň gümür ýamry edişdiler. Roziýa nagarhana gap-gaşlar ýuwmak edinne, Nina oňa izinden bardy. Menim kömekleşeýin. Ýo, bir daraz girdi, ikimiziň işimiz ýok. Bar oğlanlar bilen tapaklaňyz haýalanyň. Nina, gebidiň ýanymda diýip Nikolay Sergeýewiç onu çağırdy. Ozal Nina, uly dally oturup gidýärdi. Bugün Sergey bilen Nazaryň bolýan otagyna ilkinji mertebe girip durşdy. İkisiniň hem kitaplar yksamyza goýulypdyr. Ninaň gözi Nazaryň kirabadynyň ýanyndaky diwardan asragy duran gaýyny nagyşly pyşak degilenni. Hususy ýaraňyz bar, görmek bolýarmy? Nazar gaýynyň halkazygyny şüýden ýazdyryp Nina uzatdy. Bu pyşak 4-5 arka elden ele geçip, maňa da kakymdan garan ýadygar. Nina gaýynyň nagyşlarynyň eýlesini beýlen seretdi. Soňra pyşagyň tyýygyny sogurdy. Oň tyýygy şyraň şögleden logurdy ýaly. Serhap bolup Nazar ýoşudan duýdurdy. Elin kezer. Sergey üstüne ýetirdi. Oň öýde elin kesýär. Ondan mamaň ýanyna aglap bararsyň.
Bu püsök bilen nazarın kakady iksan faşisti kıklapdyr. Şeýle däm papa? Şeýle. Doğur gelen azaldan bizi alıp galan püsök şu. Nine püsögi gıyına salıp ýydyna berdi. Mungula atan basmaçylardan kaka men faşistlerden aralypdyr. Innem şüýden ahlygy dur. Mena adam ha beýle dursun. Düşmany da püsök gelip biljekdir dip nine pesay dillenni. Düşmany da düşman bolsa gedete borlu. Serge yumrugundydy. Bay diýanlaňa çalışylan mesele. Kerim bir tapar men öýde togum salyp bilemokdum. Dözmeýärdim dip gurrun beripdi. Uruşda bolsa bir wada iki faşistin garny tirikdi. Ha, ýoglanlar, uruş diýen zat köp zada ukuyup biledi. Sergey kakyna sual berdi. Eger uruş bolmasa, biz ýöl ukuyumyzy nädip synap görmeli? Seň pikiriňçe, hükman atyşyp, ýapsaklaşyp batyrlyk görkezmelimi? Günnöki rehmetdäk edermenlik hatap dälmi? Nazaram ýödgedegine dillenni. Koýly daýy. Siziň aýdýaňyzdan dogry. Ýöne günnöki rehmetden okudan we başgalardan başga nirde edermenlik görkezip bolar. Bir zady şunuň üzere aýdyň. Bilen nine Sergey dagymyň edermenlik, batyrlyk görkezmäge ukuyumy barmya ýokmy? Dogry maýsam bilemok. Onu wagt görkezer. Ýöne bir zady umyt baglaýan. Siz erbet dolba ýetişmeliler. Hakyňyz ýok. Kakanyň zada düşünne Nina 7 ýaşyndady. Ýa-ni 1-nji klasy bar ýady. Şo ýoğul aýralyk. Entek onuň bekemedik beýnetini, eýikmedik bedenini tartdyrypdy. Sağa ýüregini lerdana getiripdi. Kakasynyň on kakasynyň gowy görüşi ýaly ataly gyr bir ýagty jahanna bamka. Günler geçdi. O zabun aýrylygyň azyfy aşyna awu gatdy. Ýatdymyra şo ýoğul günden beýlek bir sagadam süýüşmedi. Kakady parawozyň maşyny istedi. Ýolawçy da şeýady. Maşin ýagynyň kömürüň ýysy tokoýdy derýada geçdi. Oň ömür wagt hemraty boldy. Häli bugüne deňiç Nina wagzalyň golyna barsa kakady ýadyna düşüp, ýüregi penjedäki guşunky ýaly gürs urýady. Demir ýoluň relslerine çalynan gara ýaglaryň, mazudyň ýysy, otdynyň tigirleri gara hemme zat diňe mehrim kakadyny ýatladyp durdy. Berki mertebe ol otlady minip gördü. Epşgeden görünýän güller görünni onuň başa aýlanyp gitdi. Allah kakady ýöňdäki wagonyň olary meýdana zyňşdyryp barýan ýaly. Tebe ol her gün öýe gelende ejeti bilen gyýdyna bir uzak gül getirýärdi. Ninany guzogyna güller bilen bile uzaklap pyrlanýardy. Şodur, Nina bir şäheriniň burnuny gül bilen gatşykly gara ýagyň ýysy müdümürük galypdy. Asmana bökdürüp kapanna bolsa, on göwünde kakadynyň güýçli adam dünýäde ýok ýaly. On kakadyny fronta goýbermediler. Frontdan tyýla yaralary, tyýlan fronta sallatlar daşamagam. Hakyky frontyň özüre desseň diýdiler. Nina kakadynyň haçan demdiň zalyp haçan ýatyp turýany bilmeýärdi. Günlerde bir gün kakadynyň ýüreginden tutup tarpataýyn ýogurlatyp berdi. Belkim uykulu gijeleň şatysyna ýürek islemedenler. Belki de ýöňden halty badyr. O wagtlar keteni alypdyma pursat bamy. Kakada pahirden ejeri Lidia Vasilyevna da Nina ýalňy ýadygarlyk. Olam ýola götürýän demir gapyrjak galdy. Ana, bar bolany. Oruh selim gorlamasy Lidia Vasilyevna menden wagty juwanlygyna dul galdy. Oňa hridar känni, özüne göwün ýetýän ýigitlerim, telpek agynlarym şol aýdyp gördüler. Ýüzüne göwünemedi. Özüniň gül ömrüni mehriban gyýdyna bagyşlamagy belli külli ýüregine dugdy. Ninanyň gönümelligi kakanyna çeken bolsa, Lidia Vasilyevnadan güparlyk, adamlardan diňe gowluga garaşmak, arzu bilen ýaşamaga amtylma ýaly gylyk häsiýetler geçipdir. Nazar bilen Sergey tirkeşip Ninara geldiler. Olaň öýleriniň tämirligi hatda Sergeyem hayran galdyry. O degişen bolup lagatdy. "Bä Nina, öýüňizde kezelhanaň operasiýa edilýän jaýyna marasy eken." Nazar oň özünden sorady. "Sen o ýerde bolup gördüňmi?" "Eýdim näme? Köýerçegämi? Men gornuma sen aýyrdypmydyň?" "Öýde ýugulmadyk gap-gazy ýa-da saň singen mebeli görse, ejemiň keýpi bolýar.
Şo gün ýatyp bilenok diýip, nine ogranlar näme güýmejegini bilmän bir oturucy görkezdi, bir de suratly albomy ellerine berdi. Dogurdunam, Lidia Vasilyevna araslaşyldy. Her hepde öýüniň poluny, prastiýandyr içki geyim gejimlerini ýuwmasy, mebellerini ýetgiren ýalpylaýan şatyrmese karar tapmaýardy. Onuň araslaşylyk, peýäkileri hakda öz düşünjesi, öz pikiri bardy. O gyýdyny da okuwçylaryň da käbir adamlar köwüşiniň toduny tüpürmän, gaçan iliginde akman balaklarynyň tegimilini aýyrman gedýärler. Eýsem şu näme alamaty? Diňe hapiýetligiň, ýaltalygyň, gara jinaýatdan başga näme diýsen aýdyp oturmaly. Mene şu adamlaň ýüregi de şeýle mükädiýän diýip sargaýardy. O muny gaýtalap aýtmakdan çekinmezdi. Gelin men size çay demledim. Ejem heri mektepden gelenok. Olar mürebbeli çay içdiler. Soňra Nina aýnaň öňünde garamtyl fortepianoň başyna geçip salmaga başlady. Ol aýdyma da salaja hiňlenni. Onuň labdy süýjüdi. Nazaryň ýüregi çay atylan gantýal ýerep barýardy. Raýtada çarlaklar nazaryň gulagyna müdümürük galdy. Gaýa çarlak, heder etmän. Çal tolkuny göwsün urýar. Aýran ýawl udak gitmän ýene maňa ganyt gerýär. Onuň gödüňine amy derýanyň. Obuň üstünden pelpellä uçýan guşlar gelip geçdi. Aýdaý çarlak, aýdaý hany, dostum misen ýa-da dälmi? El sen ýara salamymny, ýarym meniň daşda galdy. Nina özüni meňdeş orta ýaşan aýal içerik girdi. Nazarlaryny Sergey örtürip salam berdiler. Nineçkä, mehmanyň gulagyny aýdym bilen doýurýamyň ýa-da ýerçer hödürlediňmi? Eze bir de taňa garaşdyk. Garaşmak näme gerekdi? Hemme zat taýýar ahyry. Han ýigitler illeňi diýýän. Aýdymy açdyň dep bolmaz. Nahar başynda Lidia Vasilyevna nazardan garawym hakda soruşturdy. Özüniň dogan ýeriniň şiýanlydygyny, op derýasynyň gyrasyny, tokoýuň içindedigini görüň berdi. Muallima adamda. Bir salymyň içinde uğranlary özüne görünüşdirdi. Ora hamala diýerdiň, biri-birinden epesli ýylyň tanyşýar arkaýyn gepleşdiler, gülüşdiler. Nähili biziň şäher, göwnüňizden turdymy diýip Lidia Vasilyevna nazardan sorady. O şäher. Ýöne, nazar ýene bir zat diýjek bolup gözlerini ýokary tutdy. Diýjekler ýadyna çykan ýaly, ýa-da has oňoýly söz saýlayan şekilde azajyk sakawlady. Ýöne jaýlar juda köp, bir-birini degip dur. Düşnükli. Sana tekrar ýaly açyklyk gerekdir. Hawa. Bizde töweregin teresinden şar ýanyň görünip dur. Ece, nazara hökman şiýany görkezmeli. Tony daýda Mitriş daýra tanyş etmeli. O ýerde owabyň gyrasyna şeýler beýik kenar bar. Şoňa çykyp derýa tokoýra diýen göri göwrüň açylýar diýe. Tony daýda da bile gelse, bir ýerden nädip demalýaňyz. Porfiýaň ýysynyň demirin tutulup barýar diýip hüňürdi. Mene tokoýuň nämesiniň gowdugyny düşünemek, çiýbinler ýakly ganyň sowaryp tüketjek diýip Sergey Nina garşykdy. Muň bolaýşyny, hamyň şoň ýer nädejekmi sen? Nina Sergeýiň eliniň arkasyna barmagyny negirdi. Iň gowsy, atestady alan günümiziň ertesi şiýana gidelim. Okuwam ýadadar. 2-3 gün toýny daýdalarda mehmançylykda bolur. Lidia Vasilyevna Ninaň teklifini makullady. Bir okuwuň da agyrdyr. Onuň kim nirä gitmeli? Oň pikirini etmeli bolsaňyz. Meňe şo bir aýdanym. Nina ýumrujugyny stola saraja goýdy. Politechniski nokot. Serýojo, sen hekere geçýän. Nazar sen nirä hyýarlanýan diýip Lidia Vasilyevna sorady. Menem kakamyň hünäri boýunça aviasiýon uçýylşy. Käri näçe ýerden ýüregiňe dugsaň, şonça da gowy. Käbirler 18-inde de nirä okuw etjegini, gaýdy kär saýlajagyny bilenok. Käbiri 5 ýyllap instituty kellesini döwüp okap diplomadan soňam, ýöz kärini taşlap, başga hünäre baş goşýarlar. Men ol adamlara düşünemek. Siz tügeleme bir depen ýeriňe depip durdyňyz. Niýe çykan gurjak oýnap oturuny dek dünýäli. Bugün ýem durmuşda kär saýlap otur. Lidia Vasilyevna uludan demin alyp, bir görseň gaýgyly şekilde bir görseň begenýän ýaly bolup gelýärdi. Megerem bir ýyl gyrşda olaň ikisem bardyr. Amy derýär. Jeyhun derýär. Senden hem üçin ululu gowamlar ýok, tolkunlar ýok.
Hamana güýçli çaýkana aýsam, okuramdaky suw erňegimden serpilip, gubo şäge döküler ätiýazy bilen betine gitdi diýärmi. Emma sen boýuňda mesken tutan her bir obozukdan saňa tarap ýol salynapdyr. Şo ýoludy. Her bir öýden tünekden, çatmadan kepbeden ýolda ýatypdyr. Diýmek, sen şo ýol bilen geçýän ýolçular sırdaş, töhbetdeş, bagyr badaşan jan kuýar. Birek-birekden daşlaşybam, hoşlaşybam bilmeýän dost ýarlar. Belkem bugün kenaryňa şo 3 tane garry toraňynyň ýanyna Atebek agady şoň üçin gelendir. Atebek oglanjyk gady. Ýa-da goja bolundy. Sen şo bir bolup akaşyň. Ol üýtgedi gozally. Sen bolsa şo ýönkü üýtdügi ýeňgamyň däliligiň. Salamu aleykum Atebek aga. Salamu aleykum. Suwa siňe serede oturan goja Atebek duýdansyz çykan şaňyza sesleri öwrülmek üçin enni boýunça tilkme telpeginiň ýeňsini bir elden tutup gyýdyna gaňarly. Altyýedy oglun bir köne künnän süýrep oň deňine aýak çekdiler. Goja buloň niýetini bada aňlady. Wa aleykum oglunlar. Bir salim künnän näme çekkäler. Niýeden allar ka diýip pikir kelledine gelip, onu nähil sorajagyny bilmän ýaýdan turdy. Muny näme çeksiňiz? Muzeýe tapşyrýas. Ol jeňgellerini tapdyk. Niýraň muzeýine Aşgabatdamy? Olaň bir kysany zykırdap güllü. Oň sebäbini ýekabyrag düşündirdi. Indi bizim kolhozda muzeý açdylar ahyry. Atebek aga. Hogun ullokan portfelli şliapaly adam gelip başdy. Siz onu umdadyňyz. Dogry. Begen ştaý nemislerden alan skumkozyny berdi. Ogul bebi tüweley we daýda. Degirmenini berdi. Atebek aga, sizem köýüne dadyňyz bolsa bir zat beriň-de. Bolýa köşekli. Menem samanhanany gözleşdiren bir zat tapsam berýärin. Oglanlar künnän süýräp urdular. Recep bir zat güýmenen bolup Atebek agaň ýanyna galdy. Ol bir zatlar diýjek bolup, ebeten tapanokda ahir dillerini bilýäňizmi Atebek aga? Näme Recep? Sen näme soraýaň Recep oglum? Holgun hemra biziň ýanymyzda ýögünni. Näme diýip? Şo gurbagadan şişlik edip agyzymy süýkän üçin nazardan arymallym diýe. Oň ýüzüne pul urlap sallym diýe. Atebek aga bir badadymdy. Sen hut öýül gulawyny bileşitdiňmi ýa-da? Hut öýül gulawyny bileşitdim. Durdum-mady, ondan çağırdy. Ýöne hemra eger birini aýdaýsaňyz öllürin diýe. Sen näme muny ýoňa aýtmadyň? O bize nazar giden soň aýtdy ahyry. Sizem gumdudyňyz. Bolýa bolupdyr, Recepjan, oglum. Ötene ökünmek haýypdyr. Sen ýöne şu gürrüňi bir kadamyň ýanyna gaýtalap bilermiň? Hemradan gorksak dälmi? Gorkman aýdaýaryn. Etse bir şarpyk çalar. Urmadym. Barmagyny matyr bilmez. Baranyň oglundan ýygynyň ýetdejik künnäni muzeýe tapşyryň. Goza Atebegiň en saýber ýüregine kitugy ýaryn şybana dönni. Onun küýkürün ýagyrnasy bir näme dogrulyny ýaly boldy. Öýlerini tarap dähedem dessem gaýtman, mundan 15-20 ýyl odurk ýaly şokoýuny batly basyp, bir elinem goşowyny ýyldyryp ýüzüni galdyryp ýöredi. Goja öň sapar gumdan gelende nazaryň beýli ýetmejegini bilýärdi. Akgülüdi, nazar oň ýaly zadyň gyrasyndan barmaz. Meretli nähek edipdir diýip hyrsyny işläpdi. Recep'in habarından soňra gojaň ýeňil gopan aýaklary hädimärke öýlerini etdi. Işikden girip girmen, gelin. Men öňkü edegem nazar beýletmez diýip aýdypdym ahir diýdi. Wah kakama menem näre üzülendim. Bir zat bolsa irki bilen ýene ýüregi duýmaly ahyry. O şo gaharyna oglanjygyň göwünne degdi. Diýany ýok. Soň haýyr bola. Indi hemme öldüler. Men aksakkalar çaýa çagyryp bolşy ýaly görüň berin. Ýöne gelin bir zat eşitdimle. Näme? O oglanlar bir köne künnän süýräp barýarlar. Nire diýsem, kolhozda muzeý açyldy diýe. Men hiç zatdan haberim ýok eken. Hawa atasy ona menem eşitdim. Bizeme bir zatçyk emlemeli bolar. O ýerek. Ýerlen kim galyp bolmaz. Atebek aga uzyň ak sakkalynyň içine barmaklaryny sokup taraşdyrdy. Atasy belkim
Sizin köýüne hyrlyňyz tapşyr. Sizde Nikolaýyň birinem mara. Hyrlymy? Ýok. O täzedenem daş atýar. O entek gerek gör. O şo sallanşa öwräýek nähili. Goýa gör atady. O sallanşakda Kerimim nazarym ýatyp boldy innem. Dogry gelin. Men sen diýjek golýanyňa aňarty öyle düşündim. Bir sal beýine de aňartyny oýlanman aýdaýypdyr. Tüwelemi nazar janam ýigit çykdy. Sen agytyk görürdüň. Menim nesibetde ýolu gaýna bileýinle o günlere ýetaýdyk. Uy ýeterdiň atady. Entekli tüwelemi daýawa. Diýdiňizde kuwat giden ok. Gumagat napýordyňyz. Onuň ama dogry. Ýöne garrylyk diýilen zat hädimekäň ýygyňdan ýetäýär eken. Tek dünýäli biziňem nazar ýaly juwanlygymyz. Hani men äýnigim niredi? Nazar janym bir begenreýin. Olum nälesiňen tögmedi ýüregini göterip ýörmesin. Ata-babalar nähek töhmetden, ot belasyndan, suw belasyndan sakladyn diýip ýöne aýtmandylar. Meni töhmet diýen zadyň nämedigini bilýän. Oň azyty ýylanyň zeherinden ýamandyr. Azy göýük şaýdan bir kowurtlan gojanyň geçiler dagy ýaýrady. Akgülüň beýle keýpiniň saz bolan şagyny en şemaýladan bäri görmänni. Hatda goja ömrüne birinji sapar Akgülüň ýanyna burnu salyp piňlenem boldy. Geliniň göwünde bolmasa gaýnaty epesli ýaşaran ýaly görünýär. Akgül ýene bir zada haýran galýady. Ol gelin bolup botogodan ätläli bäri. Gojanyň hak şokuny, kellem agyr ýa ballarym sızlaýar diýen eşitmänni. Ýöne gelin synçylygy bir sapar gojanyň şep döşüni tutup, çal gaşlarynyň birigenini görüp galdy. Hamana, o goja ýüregi öňki ýerinde mi, bam ýokmy barlap görene meňdeşdi. Atady, ýüregiň agyryam diýdi. Ýokla ýürek näme işledin? Ýöne ýerim bar aýypdyr diýipdi. Goja dimtinip oýlanyp şoglugyna ýadan hatyna guturanmadyna, orara mihman geldi. Kalboz başlygy partork ýene iki tane öýdi ýalak sakkyl. Atebek agy gelen mihmanlara bildirmedi, göwünne gelen pikirden allan içi boldy. Türkmençilikde beýle üýşüp gelen mihman ýönemeni ýumuşdalmaýady. Köpelençi ýetişen gyýyly ýady, dulgalan gelinli öýleri, ýüzlerinden geçip bilmejek adamlar tirkäp barýadylar. Atebek agada gyýyl ýok. Ýöne wah gelin ýöňden azazyk uzun duýduraýmaly ekeniňde. Bir gelin adamlarda da telpeg ağın ya dogan yegeni bar yok. Belkemmadyr. Inni bir sal kellen huşy ýerige elege dönüpdir. Atebek ağa ýatlap bilmän gary görge galdy. Gelin mehmanyňam urtut habaryny alyp bermek gelişikler. Olar çay içdiler. Ondan mundan gümür ýamr etdiler. Agyr kalboz başlygy näme üçin gelenlikleriniň göskönüsünden bardy. Ýaşuly, Akgül gelin. Bir daha bir haýyş bilgelinler. Aýdyp oturuň. Atebek ağa zordan dillerini. Bir daha ýaşuly muzey diýip bir zat döretjek bolýar. Bir karada muzeýini ýere sokýakalar. Hawa goý bizden öňün geljekki nesilleri. Şuňky durmuşyň gadyryny mazary bileri ýaly. Ata-babalarynyň nähili ýaşanyny gözlerlen görsünler. Eýemden her kim bir zat tapşyryp ber. Allah jandarym. Bizde näme barka? Şaýdeplerime Akgül pronda kömek diýip berdi. Takkallaş. Bir ýerde çal başyňa agyrdyp oturat iş ýok. Biz senden şo muzeýe Kerimi soramaga geldik diýip bir aksakal dillerini. O nähili Kerimi. Aşo Kerimiň suraty bar halyny diýip başlyk açyk aýtdy. Wah. Ertirden şey diýinde. Meni beýdip azary goýup oturundan. Ýüregim ýaryldy. Akgül gozun many turup bilmedi. Salazardan zırdy. Hawa Akgül. Kerim siziň adamyňyz bolsa o biziň hem. Bütün toraňgulyň awryn saklan gerçeklendir. Bir o halyň siziň eliňizden azabydygyny. Niçe gizlap ukudan galyp dokanyňyzy bilýäs. Ýöne muzeýde dursa onu hemme gelip gidýän mehman medwanlaram görjek. Atebek ağa dymýady. Ol her gün ýer-ýer tergiz akşam
Hallak suratdan agtagy kerime secde diýdi. Innem onsuz. Atybek aga, nämedim ýaňa? Ay ýok. Atybek aga ardyň jyrady. Ol Akgülüň el azaby. Goýun öz sözsün. Men näme? İyi oňlasa atyňy söýlipdirler. Alyň men razy. Dip Akgül ýere bakdy. Men öý üçin ýene bir ýerinde okaýaryn. Köp sag bolun gelin. Sizden tamada şeýledi. Ýöne başlyk bizim sujaga turunglymyzdan 20 gola ýigit gelmedi. Şolaň adyny muzeýiň bir ýerine ýazmaly. Olaň adyny zerbire ýazdyr. Mehmanlar gaýryşmakçy bolan Atybek aga. Bir azasyk oturun. Ýene bir zady çözelýän diýdi. Bar gelinim şo Recep bilen Saryny çagyryp gel. Mehmanlar Recep Sary diýdi kim kädişip bir-biriniň güne eredişdiler. Atybek aga owaň uly ýaşulty bolup ýumruk ýaly oğlundan ýygyndan gelini näme üçin ýerýär? Bu mataraň şöýlügidi hiç kimiň kelletine gelmedi. Oğlunlar tirkeşip içeri girip burunlaryny gedekli edene çekdiler. Hani Recepsan? Şuň kim maňa aýdanlaryň ýene bir tapar gaýtaly. Recep ellerini okulap gadyet okuyan ýaly sarnady. Nazaryň jüýsüne puly hemra sarpdyr. Oň gözi şeýdip biziň ýanymyzda ýögünni. Şeýledäm Sary. Sary hawa diýip tasyklady. Bir wada hiç kimden tes çykmady. Asalymdan partork dillenni. Nazar gaty namasyň ogul eken. Onu öýkelep nähak sibire giden eken o. Eşdeşiňiz ýaly. Aýdol hemra diýýäni gullugy şoň oglumy diýip kalbol başlady orada. Ha oğlu. Kakady şo bolsa kimden görürler şuna ýek surun. Partork soň sözüni has tekrarlap aýtdy. Bu habar nazaryň okan mektebine ýetirmek gerek. O hakda mugallimleri elbet pikirde galmasynlar. Mehmanlar halini togulap, goltugyna gatyp ýakitdiler. Öýüň içi bir wada soluryp boşanýar boldy. Atybek agady. Akgülüm bir-birine kelammaga köp aýtman oturdular. Her niçik dymyşlyk paşdalýan öwüd bolaydy. Ol nazardan hat getirdi. Ödüm ne hili hat? İçi tuğlatlı. Bir zady kemiren ýar bolan öýüň öwüd doğrany meňdedi. Nazaryň ýanyna durun sar saçly oğudan gaýdy gören gojanyň ýüregi ýene-de öz barlygyny bildirýän ýaly görsüllä burdy. İki juwan bir-biriniň güýüne ýylgyryp seredýärdi. Goja bulan kalbyna söýgü ataşanyň oýunyny bada batlandy. Ha, bezat diýip başyny ýaýkap ýylgyrdy. Asyk ýürekden alkyş okap, boýuny uzatyp oturan geline surat berdi. Seret tuğulüme eýýäm. Ha, bezat. Atasy. Sen bolsa sallanşagy tasmy diýip beripdiň. Şonu näsene? Men näme bilen, ay, o bolsa eýýäm. Yo, entek o çagyla. Çaga bolaýşyny. O gyýda serdaýşyna bir ýaňat. Ýöne düşäýänlerlerde. Pah, ondan hem başga bir oglanly düşürip iýbermendir. Atasy bu gyýy öz milletimizden emedel. Iň esasy gelin. Iň esasy zat. Bir-biriniň sulh alışda besser. Gelin bir zat edeli. Köp wagtdan bäri Nikolaýam çagyryp bizar edýär. Oraya gidäsek näde? Ertir men bir goýun öldüreýin. Senem çörek ýap, gideli şolara mehmançylyga. Hemme ogluň görürsiň, hemmem gelini syýynlar. Akgül ýylgyrdy. Bolýaty. Emma goja nazaryň ýadan gatyny, onuň ýanyna gurjak ýaly owadan gyýdy ýatlap, gyýjan bir mahalna çen uklap bilmedi. Eýresine beýresine agdarylyp gördü, bolmady. Soňra gözüni petige dikip ýatdy. Özü gülümsirep gözlerini yumdy. Ertirden Akgül Atybek agaň arkan düşüp gülümsirep ýatyşyny görüp bir hili boldy. Goja hemişe gelinini ýer turýardy. Margalary o suw berip gelýänçe Akgül oňa çaý demläp goýýardy. Bugün ol ilkinji mertebe uklap galypdyr. Akgül ilki goşadan atasy diýdi. Goja oýanmady. Akgülüň ýüregi ýarly. Atasy. Akgül algap baryp elini gojaň maňlyny eltenne. Soğuk ketegi ellen ýar boldy. Vay bagtym garally. Megerem gojalyň ýürek öten agşamky şatlyga dödgerenler. Toraňlyň äpet taragatlarynyň ýene-de bir ýan berdi. Ol öňkü soňky süýji arzularyny pazygaly gündüriň ýatlamasynyň gursagyna köne jotanlygyna salyp tümlüğün baky uksyna gark boldy.
Şiyan atly obazykda kerpiçden tarlanan zaý görmersiň. O tutuşlaýyn agaçdan gurnuran ýaly. Oň zaýlaryň üçegi, diwarlary, haýatlary, hatda trotuarlaryna da agaç tagty düşülen. Ýogam ýagyş ýagdygy bes. Düýelem bolsaň batga batyp galjagyň iki uçdy. Üç tarapy simmet okuya berilip oturan şiýanyň diňe bir ýanyndan owabyň durna gözli sugulum murda bakýa. Ýöňler şiýanlaryň paragatça durmuşy bady. Öýdi işler bilen öýder gümrady. Äpet nawlary pürdelep, bir ýeri jemläp, gozaman owabyň akymyny aktyryp goýberdiler. Günlerde bir gün bekijek owanyň rahat durmuşynyň öňküçe düzgüni bozuldy. Şiýanyň nawlardan ýataran durulgasyna gelip duran gämi bir topar ýaş ýereňleri getirdi. Ýigitleriň öskün saçlary ýeginine, sakal tapalary bolsa eňegine düşüp durdy. Balakly gyýdylar. Birlerinden aşağı bilgeçteyn iki ýany hereketlendirip, tagta trotuarlaryň üstüni lenkilledip eýlek-beýlek geçýärdi. Elbetde täze ýurtlaryny öwrenýänler. Öýleşdirýänler-de. Bular uly şäherlerden getirilen iş ýokmadylardy. Ýene atalarynyň boýunlaryna minip oturan, olaryň gazanyşlaryny sorýan hyýalbent sürüklerdi. Gurbagalan kyýaly gece gündüzlerin saat töhbetli geçirip gelen bir iş yok modların bir toparına şiyanın zahmet terbiyeti doğduktan kim görünmedi. Ola yönkürü yar arak şerabi, kartı çilimi, yengil art şikayetler gönderiyordular. Bu gelen muhtuarların yol başladı. 20 yaşlı Adessalı Alex Lasenko'du. Gıyların içinde de uğudunu. Hem temeğini yokor tutyan Leningradlı Stella Ştamrayeva yani Stella Şemalcıktı. Olar gündüzüne nağulur kesiyadi. Pudorlu ýadyra gara işledin mi işledim deyip günlerini geçiriyadi. Güýmenip günlerine törtürür bolýar. Akşamlaryň ýatakhanada şady hurramlyk başlanýady. Alex sary murtuny balyk konserwasynyň ýagyna ýalpyladyp hem aýdym aýdýady hem gitara çalýady. Äkesine öýe baýtunçy daýy. Erkana şemalle erkin men bugün eşdeýin toýnaklaň dökürdüsüni matdyllama jenan etmedin gögün. Ol gök gözlerinin gıytagyny özüniň güpaly, kiyifli ülpeti Ivan Hvosha ýögrüp eňegine kakýar. Kereşatikde şu wagt kaşdanlar güllendir. Ivan Hvosh aýyrty demini üfläp goýberýär. Kafeler, restoranlar açykdyr. Oturda şerbet sarga, islede güýçli, o hederliklerini düýşümde giýräýmese izle galdy. Nivan kenary Aşıklar suwa düşýänler. Tolkun zagadlaryň gerişi ýylyp kenara gedirince çykanlar, isleden mermer daşlary ýapylan tuwa tereder. İsteserem keýpine ýörep giderler diýip, Sterla şemalcık gözlerini süzüp göwüni ýurtdy. O ýaryny häzir Nevanyň kenaryna gedirince dip ýörenýärdi. Ak mermerden ýataran ýaly, uzyň aýaklaryna gara kuşunyň uzy bilen ýökçödi gedekli gedegene ýuwaşdan pola tırkyldy. Stella şemalcıgyň görmegöýlügini söz bile beýan edip ýa-da suratyny çekip görkezýär ýaly däldi. Genel maşgalalarda teýrek duşýan bir jenanyň keşfidi. Öňe güwerilip duran döşleri. Garynjan kamengdeş iýinse bili, gara gören ýigit içini çekmäge mejbur bolýardy. Ey Hvosh, sen ol kireşatnyňy beýniňden ýok et. Alex gitarany deýlerin üstüne goýup olary akyl satmaga oturdy. Senem isterler şemalcık. Nivany unut. Ertir garadaňdan ýene de palçykly kirzaboy ädijiňi aýagyna tokordyňyz. Onuň horsullyp iki waka ýörep, hopul güpýüňizden eginiňi alyp, nawlar çapmagy dersiňiz. Tä şeýdip iki ýer geçýänçe, durmuşyň hedilini görersiňiz. Umumyň düýlýänçäňiz. Hvosh, guý, diýip Stella şerbetli süýşäni görkezip stakany tutdy. Hvosh stakany lakyrdadyp guýdy. Stella ony başyna çekdi-de, Alex, saz, diýip aýak oýunyna başlady. Şemalcık töweley bola. Alex çaltyrak Alex. Hoppa! Stellanyň altyn sar saçlary eginleriniň üstüne tolkun atýardy. Alex gitarany eline baryn edip çaltady. Onuň aýaklaryna zordan ýetişýärdi. Sazyň aýak goýunyň şaltlygy ýetjek derejede ýeten purtady. Birden Stella eli bilen ýüzüni tutup kravady gowratyny taşlady. Ol korkullap ağlamaga başlady. Saat tappa kesildi. Alex bilen Hvosh bir-biriniň ýüzüne çiňerip seretdiler. Stella, sana näme boldy? Hvosh oňa gol öýleşip sowal berdi. Güý Peridat, näme etdiň? Gün bolan şu ýerden.
o ýaşly gözlerini ýigrençgin olar dikdi. Bu näme dälirdim ki? Berkem tutoýludur. Stiyerlerde o ýerinden turdy. Çykyň otogdan milgunlar. Men beýle bolanymy görüpmediňiz, görmersiňizem. Siz o mutor diýen keşler, ýok bolun diýen, gözüme görünmeýän. Sizi görsem ýüregim bulunýa. Alex gitaryny bir ýerine alyp, hwoşa gapyny müledi. Olar ýüzü restoran üstüne akgaran konserwan alyp işe tarap ýörediler. Onuň ýyny gutoran güni nazar dagy oğlun kenaryna güýe gotluk meýdançyda giýjän ýatman geçirdiler. Aýdym aýtdylar, tant etdiler. Köwnäni ýatlaşdylar. Geljek hakda göwüni urtdylar. Ýaýrap ýatan derýanyň gögümtül suwunyň içinden güneşiň tegelek logurdy görünýär. Bu görnüş erteke meňdiýärdi. Suwuň ýüzünde ak gämelerde ajaýyp bir nagşy ýadyňa salýardy. Garawymyň ortasyndan şuň ýaly bir derýa akaýta diýip nazar hyýal taýmyryny ýüzdirdi. Biziň jeýhunumyz muň ýanyna ýap-ýaljak görünýär. Biziň ajaýyp derýämiz bar diýip nine de guwun sürün gepe goşuldy. Serýoja nazar, menne bir teklip bar. Gelin bir üç günlük Tony daýdamlar bilen Mitres daýra gidip gelelim. Keme egzamenden soň kelläme diýinsinler. Kemem nazara görmedik ýerlerini görkezeriz. Razy mısınız? Baş üstüne men razy. Nazar ýylgyryp ninaň ýüzüne heretdi de degişmäseldi. Men kakymyň pyşagyna malaýyn. Belki aýpy duşaýdy. Sen gülen bolma, o ýerde dogurdanam, aýylarym, bel kılarım. Burnuklarım, kara tokoyda duşmayan zany janawer ýok. Mitres baba tokoyun her çöpünün nirde nähilligini gözüni ýumyp bilýär. Biz baraýsak bara, olaň nähil begenjegini hiç aýdyp biljek däl. Ýerlerine götürüp nirde oturtsaklaryny bilmeliler. Onunla gepleşdikmi? Gidýäsmi? Men arazy. Menem. Nazar bilen Nina derýanyň kenary bilen ýuwaş ýörep öýleni aýtdy. Olaň ikide de gepläni okdy. İkiden bir zadyň pikirini diýen ýaly köwüşleriň buruna teredişip barýardy. Nina. He? Nina. He, näme diňleýän? Gyýdyň gözleri ýönkülerden ýüdesdi. Müňesse ugudanlaşyp balkylap gitdi. Nina. Aýdagyr ýöne Nina diýip durdyň. O gülümsiredi. Nina. Men seni şowa diňlerini ýüdüp barýan ak parahot güňleş zogurup goýberdi. Nazaryň soňkaýdan söýlerdiňe Nina eşitmedi. O söz durus ugur derýanyň üstünden ýaşyl ýaprakly tokoýlaryň, gög asmanyň arylygyna siňip gitdi. Nina da bir zatlar jogap berdi. Edil bilgeçden şalýan ýaly gäminiň sesi ikinji mertebe gaýtaranyny. Asalymdan damdarsyga aralaşdy. Olaryň ikisi de bir-biriniň ýüzüne del murşup seredip durdular. Ninanyň ýanaklary elwan reňke azyjyk boýulan ýaly. Ýanky eşdeni eşitmedigi belli bolman galan sözleri, Nina onuň gözlerini okudymy? Ya başga bir gudrat bilen oň aýagyny vurdumy? Gyýyl-gyzyryp ýylgyrmasyny belletdi. Bir tapar pök güje gawaklaryny ýere sallap, ýene gallardy. Nazar, sen näme diýdin? Onuň sesi juda ýuwaş, pişirdap diýen ýaly çykdy. Menmi? Men o Ninanyň egine elini goýup ýuwaşdan ödüne çekdi. Iki göwre erksiz, bilneksiz, bir-birine golýlaşýardy. Görüşler garpylman bir-birine terildi. Ýüreklüň dünküllüsi gämiliň motorunyň sesini bassy. Dünýäde sesi da ya ýokdy, ya da juwan gulaklar gapalypdy. Söýgü dumanyna bürünen iki aşygyň gözleridir. Bir-biriniň başga hiç zat görünokdy. Mehnet iceberge meňdeýän ak gämi derýanyň göwsüni dilip ýüzüp urady. Ak şarlaklar onuň töweregine heşerle kakşyp uçuşýardy. Münüp görmege beýle dursun. Ami derýada munyň ýaly goşok gämini daşyndan syýndap bolanok. İçi paşalyň köşküni meňdeýär. Dupdan ýatyran diwarlary şeýle bir ýülmenipdir. Ýüzüňi görmek üçin aýna gerekdir. Olar nepis otoga meňdeş. Diwaryň etegine ýumşak oturuşlar goýulan salona girdiler. Onuň bir çünküne tereden nazar be. Bir ýerde pianino da bar eken o diýen duýman galdy. O pianino diýil royal lipnina ak gumryal bolup oň başyna gondy. Nädik barmaklar akly garaly klawişlaryň üstüne bökşöklänni. Gämiňi bir wada ýütgäp, gün galkan rızmukam otogyň içine. Adamlaryň ýüreklerine sığman açyk ýapyşkelerden derýanyň üstü bilen uzak kenarlara rawany bolýany meňdedi. Sülük barmaklaryň her basan ýerinden ýüregiň gozgoýan bir hili hiň çykýardy. Salonyň içi ýuwaş-ýuwaşdan adamdan doldy.
Olar ses ýünsiz gelip oturguşlary göwresini goýberýärdi. Soň gelenler yer tapman, gapyň ýanyna dik durdular. Gyýyr hiç kim üns bermän, labızly owazy bilen özüniň söýgüli aýdymyna başlady. Gaýa çarlak, heder etmän, çal tolkuny göwsün urýa. Aýlanýarul uzak gitmän, ýeka maňa ganat gerýär. Gyýdyň şirin owazy bilen ýary şurýan melul edici bir-birini kowalan geminiň ýygynak ak köpürjükleriň üstü bilen kenarda doňup duran uzun boýly ak donly bir ýüz golary. Gidijik gaýyklarda balyk tutýan adamlara baka howlugy ýanyaldy. Ol owaz ýüreginiň törüne bal bolup damýana dönen nazaryň humary başyna aýlady. Gyýdyň gözel keşbi, ýakymly sesi oň jahil gursagyna sygman melul bolup daş çykyp gaýgyr beredi geldi. Oň göwnüne häzir özüniň ak şarlaklardan başga şu ýagty jahanyna hiç bir jany jemenine ýok bolup görünýär. Ak şarlaklar diňe onuň töweregine gaýýady. Kä asmana göterilýär, käte aşak iňip gursajugyny sowjak suwa degirip degirmän ýene ýokary galýar. Birdenke çarpylan sapaklara nazar tiskinip gitdi. Özüniň niredeli hakykatyna geldi. Sawol gyýdym, sawja bol. Ulu teatrda aýtdyraýmyr ekeni. Gozarlar gartaşanlar şeýle diýip alkyş etse, ýolawçy ýigitler gözlerini güldürip harydarlyk bilen oňa seretdiler. Gämi şiýan durulgusyna geldi. Nina nazar serýoza üçedi bilen gämiň ähli ýolawçylary hormat goýup hoşlaşdylar. Beýle ulu gämi şiýanyna hetde de bir tapar durup geçýärdi. Onuň üçinem işden boş şiýanlylar odan gäme fin salmagy, onuň restoranyndan odur-budur almagy ýörüte üşýärdiler. Bir gelenleriň arasynda iş ýokmy durmady. Nazardagy düşüp gelýärkä, Hwoş restorana baka algap barýady. Nina gözü şönne, salam tinkeden dikdi. Gyýdynyň üýşenip ýolunda dowam etdi. Alex bilen Sterla durulgada Hwoşa garaşýardy. Täze gelen iki ýigit bilen görmegi gyýyp, olaňa mümkin çekdi. Lasenka Sterlany ýuwaşça tirdeklep Ninany görkezdi. Ekstra, birinji klas. Oň bilen Parije gitseňem ýüzüň gyzak dälip, los dillenni. Sterla gyýdyň şeýe bedeniniň, ýüz keşbiniň nädikden owadynlygyny gämeden düşüp gelýärke belläpdi. Şo wagda onu Vienany gabanjyňyla goýunyp, gabaklaryny ýere sallananyny duýman galypdy. Ol ýene birini göz astyna alypdy. Megerem şoň üçin megerem ýüreginiň o ýöne belli däl hamana diýerdiň. Alex'iň gepine gep goşanýaly boldy. O gara saçly ýigidem kemjek erdem däl. Ortaýdan olarly. Ha o tumşugundan belli. Adamy tumşukdan tanamaly bolsa ýene haýwan hataryna goşaýmaly. Alex hem kiýnelik hem bir wada näme jogap berjegini bilmän, oň göreşlerini etdi. Emma Sterla ondan bir jigim gypyny jetmedi. İkide bir-birine gözlerini gyrpman, jedelleşýän ýaly etdiler. Göreşlerden atylýan peýkamlar orta ýolda çakmışdylar. Nina da Sterlanyň görmegi gyýdy kendini. Ýöne owaly gözleriniň birneme sowuklugyny öz ýanynyň belläp deňinden geçdi. Emma nazary oňa düşenni iýini dygırdap gitdi. Nem üçin piýaly gözleri gamgyň hemem ahmarlyka. Belkem betýençiligi atyby agadan ýokaşanlar. Nina bolsa eýem gedekli gedegine Tonio daýda bilen Mitris babaň gujogyna dolupdy. Wagt ýene naýlanýyn, akyllyjam, gelaýdyňmy balam? Onu şap-şup edip owşadylar. Bagyrlana basdylar, tüweleme. Yetişen gyýdy gulaýypdyr. Giýe gözlä bermeli. Mitris baba öskün gaşlaryny hüzürdip, ýanlaryna eglenen serýoz öl nazaret etdi. "Bul ram sen ýollaşdan bolsa gerek" diýdi. "Hawa, gatuwy Mitris." Nazar, serýoz. Ine tanışam bolduk. Tonio daýda. Nazar Türkmenistany, hey eşitipmidiňiz? Mitris baba ýödüniň bilgiçligini öňürtülecek boldy. "We ýogsam näme? Awa sok telpekli basmaçylar. Suw sorsu çägeler. Sizde däme oglum?" "Bile serýoz, biziň klassdaşymy." Nazar şularda ýaşaýar. Bulan kakady bir samolyotda söwüşipdirler. Ýön Nazaryň kakady Mitris babaň ruhşa wadi etdi. "Ýatan ýeri ýagty bolsun. We bilnäme durýaryň oýa." Alex bilen Sterla olaň ýerine seredip galdylar. "Mehmançylyk gelipdir" diýen. "Şeýle däme Sterla. Biziň ýarlara owşan oklar. Gülmüň çeksene." O gat-gat ýörep, öýkülen ýaly bir tarapa gitdi. Alex Sterlaň ýerininden çilimli ýerini gyşyrdyp hümürdedi. "Samsyga şahypmy bu gyz?"
käte zyn tutýar diýen. O ýene de köp zatlar aýtmaksy döwlen. Goltugy zatdan doly hoş höküdükläp gelişine samrap ünsün sowdy. Ene saňa gözüňe söwgün keýplik. Bir yerlerde nirde görün dadyň. Ödem 3 ýyllarly. Her ýerleriň üstüne 1 manat goşup zordan aldım. Ardan 2 gün geçti. Nazar da öwrenişipdi. Toýny daýda her gün erkek olar süýtli gaýmak bilen hedetleýärdi. Soňra tokoýa gidip marine ýygýardylar. Mitriçiň odur budur hökümekleşýärdiler. Mellejiginiň daşyny naky gyýşyk çaýşyk agaç haýatyny dödüşdirýärdiler. Mitriç şilimni ködüp nazaryň başky bilen agaç kesişine göwün ýetip duruşyna bulan goluny guzur gaýrat gün-günden goşulýar. Bilinkiden orada kemelýär diýip içini gepletdi. Iýun Sibiriň tomsy gadaplansa-da, bir ýerde garagymdaky ýaly ýakyp ýandyryp barýan jowdaly howurly gün ýokdy. Ýaşyl tokoy, goýry köregi, gazylaly gülleriň lälesi, san sajaksa guşlaryň tesleri, behuş edýän arasowa, juwan ýürekleri atygysadyp bimar edýärdi. Ine şu ýodajykdan kakam Mitriç daýy bilen balyk tutmak edýärdi diýip nine olary basgylanan iňçemek ýodadan barýaka dillenni. Otlar basgylanan iňçemek ýodadan barýaka dillenni. Nina, baý sen ýat keşligiňi diýip Sergey depedinäki ballaga ýerini ýetirjek bolup ýokdy. Nazar, siziň Türkmenistanyna şuň ýaly tokoy barmy? Ýok zada bar diýip biljekler Nina. Ýöne derýän garasyna jeňellik bar. Olar owabyň kenaryndaky beýik gaýanyň şu depedine çykdylar. Birden derýada gök ýaşly ösýän tokoyum ýylyň aýatyna ýaly. Ine men iň gowurýan ýerim. Şu ýerden günüň batyşyny bir syňdasadyňyz. Ömürli ýatlap gelerdiňiz. Şu ýerde bir jaýyň bolsa. Onsoň diýip Sergey dodaklaryny güldürdi. Onsoň ýaşasaň, işdeseň, maňa dünýäde başga zat gerekdir. Nähil görýän? Nazar şert edip Sergey yeterlik güleýli ýylgyrdy. Näme şerti? Sen näme düşünmedik bolup meňsirýän? Ninaň şertine? Ol garagymyňdan geçip şu ýerde jaý salsak ýaşarmyň diýip sen taryň kakyp görýär. Nina ýylgyryp eli şeýbekli Sergey beýaşon ädim kowulady. 20-nji ten serýozy. Näme diýseňem ýüregiňdäkini biläýändiň görseň. Ýanyma gelseň bir şeýbek paýyň bar. Benim bir goňşymyz bar öýdem aýal. Nina nazara gurrun berip başlady. Sülşü bolup işleýär. Saga şuwata adam tam ýok. İşe gidýär, öýüne gelýär. Magnitofonum sesinde baryny goýup berip, diwana gaýşarlyp sigaret çekip ýatyr. Ýene oň durmuşda görýän hedili. Aýal diýdiňmi? Çilmem çekýärmi? Onu da nähili. Edil para boda gaýra durdy. Öýlerine girseň çilimiň ýetinden başyň aýlanýar. Bir gerek ejem kimi oňa tokoýa gederince gideldik. Näme diýýärdiňe? Uyur palçyk. Näme bar bulaşyp ýörüp diýip Nina owadan gürküsüden nazaryň ýüregine etdirdi. Egini çengekli Mitriç arka ýüklü ýaly iki girip bulary tarap gelýärdi. Ol birer bilen köýne joşly ýapadynyň öň etegini salaja göterip ýerine goýanny, juk saçlary bir penje ak goýunyň ýuňýar bolup görünýär. Ýene bir tapar salamlaşynlar. Nähili garaýaga ýigit biziň derýämi? Gaty odan Mitriç daýy. O godun töden bärden gaýdýandyr. Biziň bir ene derýämi? Asla deňemäge södüm tapmardyň. Ene bugün Tonyo Kemperiň çorbasyny ýerdiňiz. Hani göreli? Olar ýeke-ýekeden boýunlaryny solyp, Mitriç babanyň brezent haltasynyň içine heretdiler. Ýaňyza tuturan baryklar henidem gymyllaşyp ýatyrdy. Men bir taýyk gün ödýän ýaly gelýän. Mitriç baba kütüren göreşlerini süýükledip uzaklary heretdi. Ýeközüň işin gysmaýarmy diýip Sergey sowal berdi. Mitriç baba gemmijek eňeňini ýoňuzadyp ýylgyranyna agzynyň iki dişi göründü. Näme üçin gassyn? Töwerek taşyň adamlardan höwürdün noluka. Nazar töweregini heretdi. Emma öýünden başga gözüni ýeren bolmady. Anha seredin. Ol gür tokoy ýerini tutdy. Men üçin her bir öýse oturan agaç bir adam. Bulaň içinde ýaşy da bar, garry da. Erkegem bar dinany da. Gaýakalyk galmak alsasy, sesüýünsi ýuwaşy da, ýeterje allyçdym. Akyllasam gara adamlar nähili bolýan murda bularam şoň ýaly.
Men bular bilen gepleşmem bilýän ýöne olaň dillerini düşünmek gerek. Ana heret sasna ýötüp otur. Oň ýanyna ýel, iki tane denany bar. Denan diýip Sergey sorady. Gördüňmi denan ýaly owadanlar. Mitriştaý. Bizim türkmenlerde ýöňler şeýle diýip bar eken. 2-3 aýallyk sasnalarda heniden dogam edýär diýip nazar degişmezler. Äý bir tokoýa girsen her hirden görersiň. On aýalla da duşardyň. Ýöne näme diýseňem sasna gazy juda berk bolýar. Oň daşky typatyny heretmäň. Häzirki ýaş ýereňler hemme zadyň daşky typatyny äňedi. Haýp. Ýüregiňe, ödenine, düýbüne, köküne hereden ok. Daşşaga ýylmanazyk bolsa bolýar. Kök damaryň näçe şuň bolsa, şonça da ýaşardyň. Şonça da akyl paýgasyň bardyr. Büýet bu turna agaçlar hem edil adam ýalylar. Anha ýolkan köklerini herediň. Ýeriň güdünde metemälim görnüp duranlar. Güýçli ýel tursa agdaryp syňar. Emma özü zabun owadan gerek. Emma sasnaň ýere uran köküniň piýullen galyp ýerinden ýetsek bolsaň, paý bu. Mazaly kysyrdy görersiň. Oň şünem o seniň ýeliňe, peliňe, tüwelüňe aňardyk edýär. Ýene muň ýardynan maşgalalarym azyl. Her zatdan baş alyp çykýar. Käbir erkeklere gaýra durdyýar. Baba, siziň işiňiz ýenan bolup galdy. Hani bir erkek agaçlaryň nähili aýratyn häsiýetleri bar? Olaňmy? Eger biziň tohumymyzy deňeşdirjek bolsaň gonu dup bilen kedir almaly. O ikisiniň hem haýsy hasamçylamy diýseň, tüýs erkegi kedir perwan ýigit. Ondan ikilik çykmady ödem oklaw ýalysy. Mitriştaý. Bulan haýsyň nädejegi diýip nazar niňaň ýüzüne gözüniň gyta bilen ogrun teretdi. Wey, elbetde berýozy. Oň ennamyny gyltyjy yaralasaň, ýene göz ýaş edip duranlar. Şeýle ýuky ýürekler bar akbetin. Baba, ana burunluk diýip niňe teslenni. Şşş, gymyrlamaň. Häzir bir de öleşür. Şeýler bileti ýerji haýwandyr, hi goýay. Nazar muň ýaly salasyn, kizikden owadan haýwanjygy ömrüne ilkinji mertebe görýärdi. Burunluk olaryň hak golyna gelip artky aýaklaryna oturdy-da. Monjuk ýaly ýyldyraýan göz jagallaryny adamlara dikdi. Birden Sergey agramyny aýaklarynyň üstüne gedekleşdirenine burunluk göz açmaz salamda zym diýip durdy. Näde diýäň Sergey? Azajyk tek durup bilen okmy diýip niňe ýegenni. Owadan haýwanjy ekenip nazar dillenni. Nazar, sen biziň garnastaýymy zor görsediň. Ondan bilerdiň näme owadanlygyny. Bu zagallar näme? Ýene bir geňzat, garnastaý öz owadanlygyny hemme zatdan ileri tutýar. Edil namysy bilen desseň görýär. O näde diýseňizler? Meselem ki şeý diýip gözüňe getirilen. Garnastaý haýhydyr bir it ýa-da tilki allygyna kowlap barýar diýelin. Garnastaý gaçýa, olam kowya. Birdenim atanlykda oň öňünden läwik batgalyk çykýar. Garnastaý näder öýdýäňiz? Ölse de batgalyga girip üstüni bulamaz. Güýji dengelse gelmese ýygyna öwürlerdi. Düşmanlaryň sögüşe girler. O bir şäre üstüne apalandan ölenini gowy görer. Ene gördüňmi? Biziň garnastaýymyz nähili akyllyja haýwan. Dogry diýip nine makulludy. Näme soňra ýunup bolanokmy? Mitriç baba gözlerini uzaklary dikip köp manyly gürledi. Ey Sergey, şeýle bir hapa polar ýokuşýa. Onu adamlar hiç taatları ýuwup ardyp bilmeýär. Elbetde gazanyň garasyny hapa palçygy ýuwup ardyp bolar. Ýöne hapalyk ba. Garnastaý biçären ýygynden ýogul düşmany ýetip gelýär. Belkem o zatlary oýlanyşyp durma akyl satýanlar. Menem garnastaýa goşulýan. Nazarçyny bilen muzagal jedere goşuldy. Adamlaryň arasynda tilkilerim bar, garnastaýlarym. Käbirler sapala gatyp ýörler. Käbirler üstüne kölega salmajak bolup garnastaý ýaly ýa alaýyn ýa öleýini diýerler. Mitriştaý. Size bir sowal. Ýene durmuşda käte şeýle bolýar. Mysal üçin men gözüme çirk getdi. Abrayım başdy.
Emma o işi eden mennel başka biri. Emma onu diňe men bilýän. Başgalaryn hemmesi onu meni denrüýdi. Subudam edip bilemek şondan etmeli. Mitris baba gaşlaryny styp kemmäk haltasyny çykardy. Howlukman şilim ýatynmaga duruşy ýaly jogabyna da gysynmaýady. Bir bada bütün töwerek dymdarsly görüldi. Ýegşenme günüdi. 3 ülpet dädem destemläp köşegile barýar. Bir jaýyň gapdany ýetenne onuň hortan aýaly çykyp Sonya gargap başlady. Pormyň uğursun yer ýuwdan yer çekmiş. Öten akşam ýene de 2 towgum ýok. Şagarlan geçiren yer ýutmuşlar. Madam ýuwşrak. Haýsy towgun gurrun diýäňiz? Bilmedik siranem molya uyut hayasadylar. Anha uçaskoya aýdyp boğazyňyza tege gederin şolary. Gözüniň aňarsyna öň koturunyň adymy. Puşmana gelmedik goldan ýene de git geýtiň alayım. Hortan aýal garganyp, jibernip ýyza garyn soň Alex sen ýaň ýüzüne seretdi. Onna bugünem huruşluk bar o diýdi. Gurrun näme diýip sen ýa ýuwnuksy kikirdäp güldü. Sen ýa bugün kimiň ýatandady güýçlük ha? Mot kanky bolaýmasa, o hele suw oşýalay. Gözümde basyp pulna alýar. Ödem haltur edýär. Duruňyz alyp atlar. Men gözlerim näme görýär? Alex ulukdan gelýän nazar Sergey nini daga gözlerini süýüp seretdi. Ya, olar ho Mitris kozan mihmanlary. Novosibirskden gelipdiler. Gök köýnekli ha zat ekeni. Şolaň ýegenlay. 3 ýurmunyň gozul. Gulpokluja gyýjagady. Inni gör. Deşagana seret. Köýnegini deşeýinni. Uf. Öýlenip goýber. Ay, o bire ýetdirermi? Oňtum şu gaty ýokarda ýaly. Ay, onu soňam oň ýalaklar menne haşhaşyň taman ýaly göşeň. Ýöneşleri ýalaksy ýokdur. Sen onu şüp gör. Bolsa bolany, bolmasa hamir suwy. Sen göwreň edil ilýa muramesin kämeňde. Ýöne kelläň boş goýarlar. Göwün galma. Bu men sözlerim del, sterlanky. Ay, olaýlar otyrdy. Oňam ýyle göwün ýetenok, öýdi kim aýyň? Bolsa bolup turda paragodyň komandiriniň gyýdy. Mene şoňadan amak, öňünjeň tilkämeňde. Ülpetler herki nazar Sergey, nine Mitris baba dagynyň durun çür kenarynyň bärrägine tokoýuň goýry kölgezini mesken tutdular. Oraň oturun ýerinden derýanyň kert kenaryna barýan ýoduzyk eliň aýatyna ýaly. Hywoşyň getiren 50 ýasaryn dadyna gultunyp sereden Alex, "Any goý, gradysyny göreldi." "Görseň bal ýalyr, ennämiň jümşüller gider." Işdiler. Edil kisi diliniň aňarsyna göni goýup goýberini boldy, süýdüşeni boldy. Of. Ah. Bah. Kimden aldyň ay? Şu Ezrail heleydenmi? Alex togun buğdunyň syryny çekeredi. Olam eredin ýaly sodurly. Sen ýa. Innik sapar ýaşyran tutugory. Munyňa Mitrişdenem garry. Men näme olaň pasportyn barlap göreýänmi? Elim ýerine kakyp alýan. Bilýänmi? Oňam kynlygyny. Wak-waklaşyp gyýgyrma diýär ilki keteň içine sowuk suw tepmeli. Ondan evden towuklar teslerini çykarman. Ýene dişdiler. Alex'iň burnu maň edip urady. Ol ýögünmäge oturdy. Sen ýa, eger isteseň men seniň stelka bilen araň sazlaýyn. Nädip? Ol ödýüşim, ýöne bir şert bilen. Biri her gün şu leýlini aharlamaly. Meňne towuk bermänmi? Hwoş. Senem geminiň restoranyň direktor ederin. Şu düzgünden çykandyň. Suw paragot sulunyň okuwyna girjek. Özümdiňe daşary ýurda turist çekers. Üçüncü tapar eşdiler. Hwoş mun edip gürlä urady. Oğlunlar menne bir teklip ba. Eger şo hadyny gele salyp bilsek, şaýaly ýaşar. O nähil hadyny? Nirede ol? Meňe jemüň dogany ba. Ödem gadylly iştalýan teýnik bolup işliýär. Men edim bilelim märe gadyl bilen iştalýar. Hem kuwat täze volgasy ba. Şoň gidläp goýan gadyly bolmaly. Kiýe bardym, şoň uğruna çykjak. Nirde gidýänini bilen günüm size haber ederim. Soňra o ýere seredip gaýga batan sen ýany ýuwaş öterdekledi. Sen näme pikirini edýäň? Hiç dady gaýga etme. Sen Alex'iň ýüzüne seretdi. Sen nädip istelkany yrjaga? Hwoş oň jogabyny öňürtürdi.
Sen isterlen görüň ne diýen. Eger şo gydyrlar tapsak, onu yüz etse odan gydylary diýde çöker. Alex dilini zukkulladyp. Gyýdybam nina diýsen. Sen 10 isterlenge degijek. Şeýdip bir bagyrma bassadım. Bugün bolmasa şo gara taşly ýüren arat bolmaly şo tartaçyň. Sen ya yumruğunu ortada ýazylan gadyetiň üstüne urdy. Bilenine şo gara garpysa da bolmadykmy? Gurdagdan gurt gelir diýeni anha ödem geçip barýar. Hani? Kime? Olar ýapyrlaşyp ýodajykdan derýanyň kenaryna geçip barýan diýen ansyňdadylar. Ödem biýekil o. Hani? Hoş, stakanlar doldursan diýip Alex elindäki buğda kagazyň üstüne oklap goýberdi. Uýsana barla köprek. Ol bulanyň şerbetden stakanla püröpürledi. Hani içdik, ondan men diýenim bile bolun. Häzir nina atly operasiýany geçirýär. Her tapar şiýana gelenine derýanyň kert gaýasy ninanyň magnit ýaly ýödüne çekýärdi. Bir ýerde durup şar ýanyň syňlymaň ýödü bir hedillik. Bir wagtlar nina onna kizik gyýjagady. Düşdäk salgym ýaly ýadyna düşýär. Kakazynyň geljagaryndan tutup şüýrek getiripdi. Näme hakda gürleşenler hakykatyna gelen ok. Ýöne gyzyl ot bolup batyp barýan güneşiň tegelek köküzi gözlerine surat bolup garypdy. Bugünem oň ýüregi şu kert gaýany nazarsyz. Sergeýsiz ýekizüýe syňlama okýsady. Ondan orra kelamaga dilýarman, duýdurman bärik eňdi. Ol kert gaýanyň üstüne dikilen baýdak ýaly bolup gapyrga gerişdi akar suwdan, gyzaryp ýaşaýan şapakdan asmanyň etegine çenen tokoy bolup ýatan göz ýetimlerden teşne gözlerini aýry bilmän epelti durdy. Ol ýygyna görülüp, ýödürün tarapyna tokoyň içine teretdi. Göze görünmeýän gara duman tokoyu bürünkürläpdi. Birdenem onuň 12 süňüni garankynyň gorkusy gaplady. Gorkurýar näme bar? Diýip o göwünne gelen oý pikiri ürküp dargatjak bolup ýatama ýylgyrdy da oğluk gel bökçökläp ýolajyga düşdi. Ol ýaň 30-40 ýadım ýol geçenne garry dubyň aňyrsyna duran turan gara göwre oň aýagyndan kapdy. Nina "Waýje" diýip otuň üstüne ýadyldy. Oňa şen oň agdyna kirli el ýaly dykdylar. Beýle pazygyr wakany bu bozukda 70 ýaş arka atany Mitris bagada görmänni. Hatta eşitmändim. Käte towukdur jojuk ýaly ogurluk zümürlük eden. Ýa-da söýüşip bir ýumruk sallan bolardy. Emma birden perişte ýaly günäsi gyýdan zorlanmagy. Beýle zat bolar öýdürip ýatsa turda hiç kimiň kelletine geljek däldi. Hemmer ank kully. On günäkärnem derrew aňdylar. Tokoýdaky meýdançyda piýançylyk edip, soňam gürüm-jürüm bolan Alex, Senya, Hwoşyň gözüne çykdylar. Olaryň meýil suran ýerlerindäki otuň içinden togulanyşyp ýatan 5 tane boş şüşeden garet böleklerin başga da tapylmady. Ýen towaklaryň süňsanklaryna giýje tünýän şagarlar tilki ýömýog edipdir. Şiýanyň şahstak milisioneri haýdan-haý jinayetkäler gözlemäge adamlar toplady. Öten akşam kimdir biriniň motor lotkozy alınıpdyr. Munda da şo üçlen gelip bolmaly. Özgäň lotkozy bilen näme işi bar? Öldürüm akym urule gidenlerler. Sebäbi şo tarapda gatkän obajyklar bolmaly. Olar şo obalyryň biriniň golaynyna gizlenir diýenler. Öldürüm sen ýany ýol görkezýän edip ekedenler. Sebäbi Alex bilen Hwoş bir jele gaýany bilet. Bolun ahwalat beýleki iş ýakmadyklaryň çetine gyzdyrman durmady. Alaýda da sterlan gahary sowdy. Ol Alex bilen Hwoşy näletlep, olaň başyna nälet barny ýagdyrdy. Ninany agyr hally owan kedelhanyna ýerleşdirdiler. O görgülüjüň gyzgyny galypdy. Käte hamsygyp iç-içine sygman aglaýady. Käte doňdurulun ýaly gözlerini bir nokotdan aýyrman ýatyrdy. Daň atyp atmanka. Bazy habar ýeşdir nazar bilen Sergey Tony daýda bilen Mitris baba ulu howsala galyp kedelhana geldiler. Emma olary görüp Ninanyň haly hatam teňleşer diýen gorkusy bilen wraçlar hiç haýdan goýbermedi. Novosibirskka Lidia Vasilyevna Nina agyr syrkawlyk diýip telegramy berdiler. Sergey öz atenetine de telegramy berdi. Olar erta akşamky gämüle gelmeli. Sebäp gäm beri her gün gatnamaýa. Tanış u näme tanış? Bu hadisan ýeşden bütün şiýanlaryň her bir zat alyp kedelhana gelýärdi. Gaýda näme kömek, himayet edip biljeklerini wraçdan sorap bizar edýärdiler. Elbetde hemmeden beter gaýgym şokkoto batan
Nazar bilen Sergeydi. Olar duzda atman, ýüzlerini sallaşyp bir-birler bilen gepleşenokdy. Şu bolan wakanyň sındygyna da juda bir inanyp baranokdylar. Bularyň göwnüne şu bolan atlar yaranýarly, düşdäk emeňdeşdi. Olar dek düýüniň özünde de gül oýnap ýördiler. Dünýeden gaýgy gamlary aladylary ýokdy. Bu näme? Bir gijäniň sinne düýelip bolmazak hadise bopdy. Başlaryna ahyrda ýene ýaly boldy. Indi näme etmeli? Emma bu sowala jogap berýän, jogap tapýan adam ýokdy. Günüň ikinji ýarymynda Ninanyň özi Nazar bilen Sergeyi ýany öýürmeklerini wraçdan haýyş etdi. Öz göwrelerine kwap gelmeýän ak ýekdaýry hopul-hopul geýen oglanlar daraklyklaryna basyşyp Ninanyň ýatan otagyna girdiler. Nina olaryň gelenini aňman gözlerini asman dikip ýatyrdy. Ak hasy tutulan açyk epişgeden täze howa otagyň içine kürdäp girýär. Şonda ak hasanyň holtumy çiýişip otagy waka döşü galbyrap gidýär. Dymdyrsylyk her türlü dermanyň ýygy burnuň urýar. Nazar ýuwşadan deslendi. Ninajan gıýtyp gitdi. Başyny oglanlara tarap öwürdi. Onuň mawy gözleri ýalyrap gitdi, ýaşardy. Nina bir gijäň seni özgörüp gidipdir. Bursa kum bolup horlanypdyr. Gabaklaryň etegi garalypdyr. Boynuň töwereginde gömgök besse ýyzlar bar. Oglanlar. Ninaň dodaklary tiberdäp, gözlerine boýur ýaş döküldi. Sergey oturguşdy. Nazar bolsa, on krabadan gırasyna çökdi. On Ninanyň çöp ýaly ýeşil barmajyklaryny eliniň aýatyna salyp ýalbardy. Ninan bolly. Aglamasana. Onun gözlerinin ýaş tökönüksiz ýaly ýangagyndan şot howlanyp dökülip durdy. Ol oglanlaryň ýüzüne seredi bilmän kellesine diýwar tarapy urýardy. Nina, bäriňe baksana. Men utanýan. Gaýy şey diýip öňküsinden beter korkullady. Bokurdaw da olan nazarda oradan gepledi. Beýdimi? Hemme zat gowy bolar. Gaýy owalasy ýaşdan püre-pürlenip duran gözlerini nazara elap, ýene ýüzüne ýassygy berdi. Ýok nazar. Inni hiç kaçan. Hiç. Otağa gelip ýeren biraz. Ýagdaýyň näme hildigini bada-bada aňdy. Oğlanlar betser çykynny. Nina şepikli barmaklar bilen nazaryň elini özüne çekdi. Nazar Wrazyň ýüzüne ödürünip seretdi. Ýene de 2 minut. Wraz ýygyny urup otagdan çykanda, Nina oğlanlaryň ýüzüne oýurganyp haýyş hökmüni dillendi. Sergey, Nazar, haýyş edýän, meni owşap gidin. Ol ikisi näme etjeklerini bilmän bir-biriniň ýüzüne seretdi. Ahyryn merdemsilik edip Sergey Ninanyň üstüne geldi. Hasan Nazaryň dodaklary Ninanyň dodagyny ýetenne, onuň gyzgyny, turşumtuk göz ýaşynyň tagamyny duýdy. Nina prastiniň içinden ýalaňaç ellerini çykaryp, Nazaryň boýnuny mehkem gujaklady. Ýigit oň serçänki ýaly patyrda titreýän ýüreginiň urgusyny meşitdi. Asalym baş aýlanyp gitdi. Uzun koridorda oglanyň sesleri daşlaşan soň Nina ýassyga ýüzüni berip, ýene de horkullap aglamaga başlady. Antonina daýda bilen Mitris babady. Ninanyň ýanyna baryp, oňa her hil öwüt ünlegleri berdiler. Ýöne olaň tejribeli gözleri ýene bir zady sızdy. Agtyklary gözleriniň arnyny arnamysan ýaňa erep barýan ýaly. Ýuwaş-ýuwaşdan göze iýilmän sykylyp barýady. Çaýatylan ak kant ýaly ereýärdi. Olar giden soň Nina gözlerinden ýaş çykarmady. O nämedir bir zada ýynyzaran ýaly boldy. Nina daňatmadyň öň ýanyna. Ak hasy tutulan epişgän öňündäki garry berýodan şakadan nasylgydy. Garry Antonina diýlerini ýumruklap bozdy. Ellerini ýerup aglady. Onuň agysyny eşden aýallaryň hemmeti bozuldy. Erkekler ýüzlerini sallady. Mitris babada çağa ýaly. Burnuny çekip göz ýaş dökdi. Nazar bilen Sergeýa öýlerini öldürüp gözlerini çıkarajak bolýadylar. Ninaň bir şuwdum bolup ýatyşyny Nazaryň gözleri görmeýärdi. Kimiň aglap, kimiň näme diýänini eşitmeýärdi. Soňra oňa içi gatly bukçany goşurdylar. Ninaň Nazara ýadan iň soň katydy. Nazar, sen meni bagyşla. Men mundan başga alaş tapmadym. Özümem şunu dogry saplaýan. Sebäbini özüme ýigren uğradym. Sen hemme zat ýatdan çykar. Hemme gowy diýetin ýok. Men o diýeniňle razylaşamak. Dogry sen gowy bolan. Ýüregiň pek.
Emma men senin yüzüňe nene edip dogry seredip bilerin. Men senin ýoňunda uýalyp, ödüm büýünü saýyp gezmeli üçin, öz ömrüm bir ýagty jahan bilen bak hoşlaşýan. Men ilkinji hemem iň soňky başdaş töýgülim. Kätemen ýatlap dur. Izimi hemayet berin. Bazı urga oň ýüregi sydarmyka? Ýöne göwün, ahlak, ruh diýilen dadyň pek bolmalygyny oň öýde maňa öwredipdi. Şoň üçin men ahlagym hapa bolup bir ýalançyda ýaşadym gelmedi. Men garnysda ýaly aparatda ýaşamagy arzu edýädim. Olum bolmady. Men şu ýol saýlap aldym. Başga lazım galmady. Meni şu derýän kert kenaryna jaýlan. O ýeri kakymam gowurýady. Hoş edýdim. Nina. Ah Nazarjan. Ne hil korkunç. Ne hil ýeýmenç. Nazarın kağızlı ili aşaktarlarını. Ordunyň içinin diýişlän ýeriniň zydlap çykan ganyň turuşy eýetini ýuwdup, Sergeýiň egine kelletini goýdy da horkurlady. Hiç kim, garry ýaşy, gojaty ýigdi, kempiri gelini göz ýaş dökmekden çekinmeýärdi. Şaka şenni bu obada şeýle gyýynan üçdürden wakan gören ýokdy. Inne mertir Ninanyň gejeti gelen soň, ne her ýürek gyýzy dady periýatlygyň boljakdygyny hiç kim gözüne getirip bilmeýärdi. Teplogodyň geler wagty hemmeler durluga ýöneldi. Lidia Vasilyevnanyň ene ýüregi aglap eňreşmekden gyzaryp giden göreşler görünmädina. Başyna bir an iýlerini şo wagda aňdydy. Balam, Nina diýip bir ýana agyp gaýtdy. Ak gämiň turbasyndan dogdurylyp çykan tüsse bilen bilelikde çalnan dogy tokoýuň depedinden aşyrmatyp gitdi. Gämiň kapitany näme-nämedigini bilen soň ýat dogyny salma buyurupdy. O bir näçe gün mundan gozul gäminiň salonyna çarlaklary aýdyp ýolagçylara hedil beren alçak görmegi mawy gözli gyýdy ýatlap ýüzüni salyp durdy. Bary ýogy sanlyjy gün mundan gozul. Kiçijik öl toprakly mazaryň üstüne haştyr güller goýuldy. Beren gaýadan ýuwsýan ýel solonkrap baryan gülleriň gunsudur yapragyny sypap geçýärdi. Ýuwaş-ýuwaşdan mereke daga vurdy. Diňe ýakyn dogan garnaşlar galdy. Olar Mitris baba bilen Guselnikowyň bejerýän oturguzyny sesünsü burunlaryny çekip sýynlaýardylar. Vasilyevna, gel otur, diýip Mitris baba dillenni. Guselnikow yüzü ýugulup mınçgalanan ak esgä dönen, ödem bir dünýäden ruhy ötürlüp, diňe aýaklaryň üstünde kimdir bir denany ýapyşyp duran Lidia Vasilyevnanyň terseginden tutup oturuşda oturtdy. Betwagt bala. Kakasy bilen şu ýörek gatnardy diýip, Lidia Vasilyevna howaý dillenip, gözleriň ýaşy doňup galan nursyz göreşlerini ýagly bile basyşdyrdy. Agşam ara Mitris babanyň howurjugyny Ninanyň aşy berliýär. Bir oglanjyk jygyrladyp ergene gaçdy da. Şaňy ses bile gyýgyrdy. Hemmesini tutdular. Alexi sen ýani hwoşy üstüne tutup getirýärler. O ýerden gelýärler. Hemmer gop beren ýaly ýerlerinden turup köçe topulurlar. Olaryň gözleriniň öňüňe görüpdi. Käsiniň maňlaýy, käsiniň ýaňy çylyryp ganjaryp durdy. Belkem garşylyk görkezdiler. Ýa-da agaçlaryň ballagy degenler. Sen ýetip aýagyny tüýräp alsa, hwoş boýuny gyşyrdyp ýörýär. İçinde Alex özünü batır gaýyp, petekeden gaýşyrdyp, temegini ýokartyp gelýärdi. Hatta ol dodugyny şom boldup, sykylyg matan bolýardy. Emma böwrek garçy işin dodugundan çykýan ses sykylyga demeglemýärdi. Olar 4 adam tutup gelýärdi. Gaptarnaky naganyň gabynyň agyzy açylyp goýulan militsioner. Daýaw 2 şofyor hemde şiýanyna belli awşudy. Üst başlary gara-gara tozan ülpetleri Owa Sowetiniň ýanynaky militsioneriň jaýyny getirýärdiler. Olar meherläniň öňüne gelip saklandylar. Leytenant şeýinli militsioner Owa Sowetiniň başlygyny görüp ýylgyryp aýdyp uğrady. Deýýuslar awşulyň tokoýdak satmasyna gidlenipdirler. Biraz garşylyk görkezjek bolurlar. Ondan azy kendini tertibe sagyrmaly boldyk. Emma leytenantyň ýylgyrmasyna hiç kim üns vermedi. Hemme kişiň ýüzi salykdy. Belkem şonuň üçin Owa Sowetiniň başlygy oň soňky wakalardan bir habardygyny bilip, görýän gün saňa aýtmandylar.
Nene güpat boldy. Eýem zaýladygam diýdi. Edip leytenant naganyň gabyny illeşdirdi. Bolmandyr. Sen ya, obudaşlaryny haray gözleýän ýaly ular teretdi. Emma oreň rehimsiz gözlerini gören soň başyna şak sallady. Havoş, oň daýyk ýagyrnysyna ýödüniň kijik kellerini gizlän boldy. Alexin şobur ulumsulugy. Hiç täze piňini alman, köwüşiniň burnunyň ýanyna tüýkürnüp baryp ýatan samsyky ekenler diýip it ýylgyrşyn etdi. Nazar özüniň ýadyna kakadynyň pyşagynyň ne hil düşenini, ne hillikden Alexin gabat garşyna baranyny akyl ýetirip bilmedi. Onuň gözüňünde ýekize bir zat surat bolup galdy. Alex pyşagyň gyrip çykan ýerini, göbeginiň ýanyny el bilen tutup bir dyýdynam guma taşlap, "Hamana diýerdiň." Köýneginiň etegini balagyň içine saljak ýaly bolup durdy. Nazar eline gany boýun pyşagyny penjelep Ninaň mazaryna tarap barýady. Onu hiç kim taklajagan bolmady. Gursagyny bolsa, ne gyranyşdan, ne begenişden hiç tadyň alamaty alman, boş göwre bolup galypdy. Ol şo entereklep barşyna Kert gaýadaky ýalňyz mazaryň ýanyna ýetdi. Beýne urun ar namysyň güýçli tolkuny, ony parahy deňde oklanan gaýyk ýaly hiç ýany şaýkaman, öňe ýydy teklemän bir durun ýerini doňup durdy. İş ýakmaklaryň şiýanlyk edenetdiligi şoň bilen tamam boldy. Şodur olara ne ýüz berýän, ne de salam heli galşýan tapyldy. Ýogsa meňler şiýanlar dözmezçilik edip artan düşen zatlaryny tawatçyk berýärdi. Innimi? Eger ellerinden gelse, gaşyň güni garam gyskanjakdylar. Teşnetine bir urs suwam dözjek däliler. Kert gaýadaky ýalňyz mazaryň ýanyna ýygy-ýygydan gelýänniň biri de Stella Şamraýwady. Onuň elinde mudama terje güller bolardy. O güllerini guburyň baş ucuna goýup, iki eliniň aýatyny duluklaryna diýerdi de oturuşda şut durup oýa batar otururdy. Baý bolupdyr, garyp bolupdyr diýseler, anan. Ýöne adamyň häsiýeti ütkäpdir diýseler, ananma diýen nakyla. Bu gaýda seredip şugan artdy. Sebäbi Stella öňkü häsiýetinden bir tütüni ütkäpdi. Ogulky kelpen gülkünden, durmuşa ýeňle seretmesinden derek galmandy. Agraslanypdy. Oglanlar bilen kelçükülçi ýokdy. Ýörenni köwüşiniň burnundan özge erek garamaýady. Bu ýygyň häsiýetine dören özgörüşligi diňe bir ýöz ýurlaşdary däl, hatda şiýanlaryň duýýady. Bir gün Mitris baba Ninaň guburyň daşyny demir gözüne gaýlap durkaw geldi. Mitris baba, "Ruhsat berseňiz meni gözüne reňk salaýyn. Menne gowy renk ba" diýdi. Gozy onuň halis Allahdan aýdýany ýöne tireden bada aňdy. Soňra gaňryşyna gidip durmady. "Bolýa, salaý" diýdi. Stella şo ýodazyk bilen aşaklygyny algap gitdi. Ýöne olinni ýodazyk diýer ýaly. Şiýanlar iki biri sürýärep, gowra alyp barýan ýodadan epesli ýol ýatapdylar. Stella renk salyaka, Mitris baba kemmäksini gazet bölügine urap, onu otlady. Gür sakkal murtunyň arasyndan goýry gök düşýän bulsady oturdy. Bir tapar Stella kert gaýadyrmaş belýäki, guburyň başynda oturuşda iki büküdip oturan göwreni görüp, kim käbi diýip pikir etdi. "Guý ola Sergey?" "Salam Seryoja." "Salam" diýip o sowuk jogap berdi de, "At kimdim oturdyň?" "Hennem şün börek geldiň" diýdi. Stella bir wada näme jogap berjegini bilmedi. Eňinlerini gysdy. "Ýöne, anha gül getirdim." "Näme sizin gülüňiz darmy?" "Seryoja, guburyň başyna adamyň ýüzüni dalama." O şey diýip guburyň üstüne gaçan sary ýaplakly çöpläp aýyrdy da Sergeýiň goýunyna oturuşda oturdy. "Seryoja, sen hem şün meni ýigrenýäň?" Sergey oňa gözüniň gytagyna aýlap, hiç tat jogap bermedi. Golojukdaky ösgün otuň içinden burunlugyň tumşugy göründü. "Gel, mehme, gorkma, gelber." diýip Stella sumkyndan çörek çykaryp iki adamyň oklady. Burunluk onuň tesine gaşaýyn diýmedi. Gaýta kijik tumşugyny çöregi omzap, moňjuk gözlerini ýyldadyp seretdi.
Soňra ol çörek bölejigine golelyşyp ýetgaşdyrdy da öň aýaklary bilen onu götürip kirtiledip iýmäge oturdy. Şu halat Sergey atanlykda aýagyny ýymlatdy bolun, burunlyk otuň içine ýumulup gitdi. Sen onu gorkuzdun Seryojo. O senen ýadyrgyja. Men burada şu ýürek gelsem, oňa çörek berýän, o maňa öwrenişipdir. Sen öýdüň şu ýerleri kereki, diýip Sergey ýene-de oň göwüne degdi. Stella uludan demin aldy. Onun Sergey'e hemme zady gurrun bereti berdi. Emma Sergey onu ya dinler, ya dinlemez. Sebäbi Stella onun düşmanlaryň toparынан, ýagny Alex'in sen ýanyň Hwoşyň köýüne dosty. Näme üçin bir şu taýykatna ýaka diýip Sergey için gepletdi. Mitris baba munyň gözüne de renklerini aýtdy. Maňa gahalynma diýip ahyry Stella hamdyp dillerini. Bollum men başyma rekimdar gyýdy diýip ýene-de Sergey ağzyn bürkdi. Ýa-da seniň Alex'iň sen ýa Hwoşyň rekimdarmydy? Aýtsy. Olar öýd etdik paýyn aldylar. A senin tek alan ok. Howlukmada saňa da gerek geter. Sergey beýdip ýüregime ot basma. Ingowsy ur meni, çydaýyn. Ýöne beýdip şerebeň pürkme. Stella eginlerini tilkelep ağlamaga durdy. Denan ağzı Sergey'in ýüregini ýumşatdy. Ol öňkülerini goşap, "Bilem etdiň, goý ağlama" diýdi. Soňra Stella oguryn teredip, onuň öňkülerini horlaryny, keşfiniň büýütgäni duýdy. Ol ilkinji tapar durulgada görün Stella diýäli ýaly, bütünli başga gyýdy. Stella hem her hili ýagdaýda uçar bolsa da, gözüne ýaş aýlamazdy. Her bir kynçylykdan, täliğiniň öwrümli sarkanlaklaryň başyny sarap çykýardy. Ýödüniň häzir näme üçin ejizliýänini, göz ýaşyny erkedip bilmeýişini öýdem haýranyny. Belki bu oglunyň bir ýerden onuň gitmegini, bir ýerleriň oňa ketekidigini ýatlatmagy, Denanyň ejiz göwüniň şo gowşok taryny kakyp, ýüreginiň yaratan duýul basandyr. Bolýa. Ine soza oturmasana. Ýene-de burunlyk peýda boldy. Ol Stelladan çöregiň bölejigini alyp, aňyr gidip iýmäge oturdy. Onu ellekileşdirip, bu tapar Stella oňa jogap bermedi. Bir zadyň oý pikirine batdy oturdy. Ahyry, men saňa öýtýälim hakda garasyny maýdaýynmy? Burşy bolşy ýaly. Men näme, sen eden günäleňi ýuwup aýyrýan ruhanymy? Gyýdyň ýüzünde Sergey'e görün nev sagyrjylykly, gaýpy geljikli ýylgyrma peýda boldy. Men şu wagtda seni hiç kime ýüregimdäki gurrun bermänim. Demek, bar kişini allap gelipsiň-de. Hawa alladymam serýojo. Näme üçin? Sebäbini özüm bilenmi? Indi näme üçin maňa şunu aýtmakçy boldum? Sebäbi, nine men ýüregime şeppe çöwürdi. Meni başga adam edip goýdy. Ol öz başynyň geçirenleri erteka edip beren ýaly bir uzundan gurrun berdi. Kakadynyň uzaklary ýüzýän gemide kapitanlygyny, İzzetiniň bolsa bedemen geyinmekden, öz-özüne timar bermekden başga küýü köşediniň ýokdugyny, Stella terbi bermäge wagt tapmaýanyny, diňe garry enesiniň oňa ýüzüň üstüne burnuň bar diýmän gaýdyp berdi. Entek mektepde okuýaka erkin bolmagy, sigaret çekýän gyzlaryň toparyna goşulanyny, institutda giriş egzamin berenden soň konkursdan geçmejini, hatta restoranyny, diwardaky ullukan ýüz görýän aýnany, stoluň üstünde gap sanaklary polu oklap jäze gedişini, oň üçin on meşgullygy düşüşine seni gurrun berdi. Ene ol Leningraddan çykarylýansa şey dip ýaşapdyr. Sergey on berin gurrunlaryny tetin çykarman dinledi. Ine bolun wakalar. Inni hemmesine ýökünýän ýöne giýişdi. Eneň ataňa gaýgy diýendir. Elbetde. Awşam gözüne kakamy hat ýazjak. Bagyşla diýip ötünç sorajak. Bagyşlarmy? Özüň näil pikir edýäň? Bilmedim. Öýkelen adam sınına öler ýaly gaty görýär. Sen özüň oň ornunda bolsaň näme derdiň? Sergey oň ýüzüne teredip, gözlerini tüzüp pikir etdi. Köp sarşenmän başyndan geçiren mekir gyýdym kaýady. Hiç tadı görmedik adam mı ka?
Bir zat bolsa, geňiş taryn bolup synap görýärmi? Eger men ornuma nazar ýa-da nini bolan bolsa, muňa näme diýerdik heler? Ýolundan adaşan gyda kömek bermediler. Nädip? Dogurdunam ýüregini açyp, günäsini boyun alyp oturan adamy näme diýip aýplajak? Oňa hiç bolmasa dil kömegini bermeli. Egerde şu ýerdäki pazyl waka bolmadyk bolsa, onda bir şo öňkülüne galarmydyk? Şo gize Stella kakadyna hemmesini bolşy ýaly ýaşyrman ýazdy. Niýe gurban bolşuny? Şiýanlaryň onu nähir hurmat bilen zaýyşyny, nazaryň hereketini, bu wakalaryň oň ýüregini gopduryşyny, ýol-ýolunyň pek göwnüne adamlaryň katers gelýändigini, şonuň üçin durmuşy täzeden başlamakçydygyny, onuň üçin mehriban kakadyndan ödelenip ötünüş soraýanyny, özüniň ömrüne ilkinji tapar, Navarasiskili Lyotçuň akylly, tertipli ogly bilen tanyş bolşuny, hatda onu halaýanyny kagaz ýüzüne geçirdi. Bu gat Stellanyň şiýana geleli bäri öýlerine ýazan ilkinji gatydy. Az wagtdan Stellanyň ýygynyň pul, soňra da ýazan gatyň jogaby geldi. Kakady gyzynyň akyryny aýranyny şäkli begenýärdi. Gyzynyň hatda ýazanlarynyň ähretine inanýanyny, eger ol akyllyja bolsa, özleriň dünýäde başga maksatlarynyň ýokdugyny, öz ýagdaýlary, işler hakda tir-tirden hat ýazman soraýardy. Hat okap, Stella möňürüp goýberdi. Ýöne bu göz ýaş ýöne mene därli, bir şatlygyň göz ýaşydy. Pek ahlak gadam run gyzyň gözlerini açýan, onuň göreşleriniň öňüni tutan dumany saplaýan göz ýaşdy. Ob derýasynyň suwy doňup, galar ak palasyny yer ýüzüne düşük ýatsy. Tokoýlar ak telpeginiň başyna täz edip geýdi. Şiýanyna bir gün aptupan turdy. Beýlekün sargyny allaja aýada başlandy. Kert gaýadaky ýalňyz madar akça tümmek bolup, onuň daşyna öwrülen göw renkli gözüne gelýän ýodany gar basyp gar bermedi. Her neçe gün boldy. Göz açyp bolmaýan sargyndan soňra şo ýodan garlary basgyrynýardy. Ýygy-ýygydan bir ýeri gelýänden biridi. Şo sar saçly, derek boýly gyzy.